Salam hormatly watandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 3-nji dekabr hepdeňiň fişerme güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Şunky biziň temamyzyň ady Türkmenistan we Siriýadaky türmelerde bolýan jenaýat işler. Ine şu gün men bilen şu efira gatnaşýan Muhammed Düýeci, Konstitusiýonly ýa-ni demokratik güýçleriň konstitusiýonly merkeziniň ýolbaşçysy Muhammed Düýeci. Muhammed ağa, salamu aleykum, hoş geldiňiz. Selamünaleyküm vatandaşlar. Salam Rada. Hoş gördük. Sağ ol Muhammed ağa. Ine efirimize başlamaka şu gün bir bayramçılık, şu gün yani adam hukuklar günü bütün dünyada belenip geçiriyor. Her yıl 10 dekabrda Halkara Cemiyeti'nin tarafından şol yani adam hukuk günü belenip geçiriyor. Adam hukuklarının ählümüm jarnamasy dünyada dartgınlığı yeňip geçmeyene ve dünyamyzyň isteyen hukuksyzlygyny ve durnuklugyny üçin edip biljek umum gymmatlyklary ve çemileşmelerine yol gösterýär diýip Antonio Guterres şuň öz saýtyna ýa-ni görkezdi şuny. Ine hormatly watandaşlar, sizin bilişiňiz ýaly adam hukuklarynyň ählümüm jarnamasy ýa-ni Всеобщая Deklarasiya Prav Человека Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 1948-nji ýylyň 10 dekabryna 217 A belgili ýa-ni karary bilen kabul edilen Guramasynyň agza döwletleri üçin maslahat berilýän resminama. Şuňa ýa-ni bu kanunyna karar däl şol bir bütün Birleşen Milletler Guramalaryna girip şol döwlet ýa-ni girýän döwletleriň arasyndaky şertnama. Ine şol ýa-ni şertnama şol görkezme döwletleriň nira gitmeligini, umumy ösüşiniň birdigini görkezýär. Gelin men saýtda görkezýän ýa-ni şol jarnamany we onuň ýa-ni saýtyny Muhammed ağa ruhsat berseňiz. Ine ünsörseňiz Organizasiya Объединенных Наций ine Birleşen Milletler Guramasynyň ýa-ni saýty şuň День прав человека 10 dekabr güni. Ine ünsörseňiz День прав человека ine şu ýerde ýoldaş Guterres şeýle diýär. Всеобщая декларация указывает путь к общим ценностям и подходам, которые могут помочь преодолеть напряженность и обеспечить безопасность и стабильность, которых так жаждет наш мир. Yani, men ýa-ni terjime berdim. Şol adam ählümüm adam hukuklaryny gorayan jarnama bize ýol gösterýär we biziň garaşylýan stabilnessimizi, ýa-ni durnuklugymyzy we hukuksyzlygymyzy hukuklyga ýol açýar diýip aýdyp geçýär. Ne öz ýa-ni tematikasy bar şol statýada. Ýöne men inlik saýt görkezjek. Ine şu ýerde ünsörseňiz her ýyl ýa-ni 10 adam hukuklar günü berilýär. Mysal üçin şu gün 2024-nji ýylda şoň ýa-ni adam hukukyny goraýyş tema näme? Наши права, наше будущее прямо сейчас. Terjime etsem, biziň haklarymyz, biziň geleceğimiz edil häzir. Ine 2022-de 23-de 70 ýaşlyk boldy, ýa-ni deklarasiýaň, ýa-ni 70 ýaşlygy. 2020-nji ýylda все люди, все равны diýip, ýa-ni hemme adamlar deň diýip, ine şul tematikada bolup geçdi, şuny gurbanla biz ýa-ni üns çekýär gurbanlyň hemme adamlar hem yerde deň diýip ine ýürüýte onuň tematikasy bar. Ýa-ni belirleş günü bar 10 dekabrda. Ine şu ýerde de on ýa-ni bellep geçýär hemme adamlar hem yerde deňdir diýip. Ine şol ýaly her ýylda bir ýa-ni tematika bolýar. Hukuk adam hukukyny gorayan günüň tematikasy. Mysal üçin 2014-de Prava человека 365. 2013-de 20 лет борьбы за ваши права. Ine şu ýaly tematikalar bolýar we şuny ýokarky komissar, ine Верховный комиссар по правам человека, ýa-ni adam hukuklaryny boýunça ýokarky komissar şu zatlara berýär. Ulum Ženewada ýerleşýär. Ýöne Birleşen Milletler Guramasy ýa-ni umumy o ýerde köp soraw edilýär diň adam hukuklary däller. Ol New Yorkda ýerleşýär. Biz şoň öňüne ýadyňyzda bolsa professor geçirýär. Ženewada bolsa diňe adam hukuklary boýunça ýokary komissar otyr we şol ýerde şonuň ofisi bar. Şoň ofis bar ýerine uly ýa-ni döwletleriň şol wekilleri bar
hemme döwletleriň wekilleri bar, adam hukugy boýunça wekilleri bar we spesdaklaşyk diýenmezde, ýani biz ardalary ýazanmazda onu ya halkar gurumalaryna şol jemler spesdaklaşyka berýär. Spesdaklaşyk ýürte Türkmenistan boýunça bolsa, hemme ardalar ýygyna taýýarlanyp, kanunlar serdip, şonu Türkmen hökümetini çağırıp, şonu soru berýär. Ona biz videolarda görkezdik. Näil Türkmenistan şo soruga jogap berip bilýär, berip bilmeýär. Masgalyk. Biz onam görkezdik size. Ine men size gysgaça sistemany aýtdym. Indi Muhammed Aga'da bir komentary berýärse, şol şuňky bayram boýunça Muhammed Aga söz size. Vatandaşlar, deklarasiya pravçılık näme niyet bilen edilen. İkinci Jahan uruşdan soň bütün dünyada ulu uruş hemme ýeri gaýrap bir tohor kırgınçylygy getiren uruşdan soň bütün döwletler ýygnanyşyp şu uruşyň düýp sebäbi nämeden ibaret we innide melek nihaýaty ýoly bilen dünyada uruş bolmaz şoň öňüne alyp biler diýip otur oýlanşanlaryna delegasiýalar ähşi karara gelýär. Esasy sebäp uruşlara halkdan, döwletlerin, ýurdun içinde bolýanda birinciden deňsizlik. Yani adamlaryň arasynda tapawut goýulmaklyk. Adamlaryň azatlygyny çäklendirmeklik. Her ýurtda adamyň azatlygyny çäklendirilse, adamlaryň arasynda tapawut goýulsa, dini boýunça, anam boýunça, rengi boýunça, jinsy boýunça, ýa etigady boýunça, ýa milleti boýunça şo ýurtlarda uruşur. Ondan inson halky gorkulyp taklamaklyk. Halky gorkulyp şolar gorkulýan eden etdigini etjek bolýarlar da esasy sebäp bolýar ýurdun içinde uruşur. Dördüncü sebäp ýurdu saklayan, dolandyryan adamlar ýurdy dolu adyk bilen üpçün edibilmezler. Ýurdun içinde hökmen uruşa bar. Şol üçin hem adam hukuklar deklarasiýasy şu 4 prinsibe eýelenip adam hukuky deklarasiýasyny 30 maddada ýazylýar. Olaň düýp manasy bir adam azat eneden bolýar, azat ýaşamaga haky bardyr. Hiç kim şoň azatlygyny çäklendirip bilmeýär. Adamlar bir-birini hemişe din tutmaly kanunyň öňünde. Her kim bir ýurdun içinde ýaşaýarmy? Şolaryň hemmesi kanunyň öňünde din bolmaly. Şolar özleri, öz bäfitlerini goramak üçin hem aýdy bilmeli, metbuat, azat metbuat düstürler. Hem degişli guramalaryny döredi bilmeli. Şuna hiç ili çäklendirme girmeli. Näçe şuna çäklendirme girsen, adam aýtjak dadyny aýtdyrsaň, aýtdyrman şunu gıynasan, häzirki Suriýanyň ýagdaýy gelýär. Şol üçin şuň kun şol deklarasiýany kabul edenden 70 näçe ýyl geçipdir. Iminne şu deklarasiýa yerine yetmediği üçin şuň kun Siriýa halky şeýle kösenýär, Türkmen halky şeýle kösenýär, Orsiýet halky, Ukraina halky we beýleki diktator döwletdäki ýaşaýanlar şoň yerine yetirilmediği üçin şu bedbahtçılığa tedawür. Yani on öz funksiýasyny yerine ýetiribilmändir. Şu maddalary, deklarasiýadäki bar maddalary gözegçilik edip bilmändirler. Döwletleri şoňa boýunmalar ýana. Mehanizm işläp tapyp bilmändirler. Şol üçin Guterres'in göz günäsi bar. Siriýadäki şu kun bolup duran kırgınçylykda. Göz bilen görüp duran zatlaryna näme üçin şu neçelin çäre görmändirler. 54 ýyllap adamlar kösäpdir, gyrypdyr, türmelerin içinde öldürüpdir. Hemme habarlarda barandır. Näme üçin çäre görmändir. Biz şuň kun şperedaçyda şuň üstüne dep geçerler. Boldumy? Sağ olun Muhammed Ağa. Hormatly vatandaşlar, biz inni Siriýa tematikasyna geçeli. Ýöne Muhammed Ağa dogry belläp geçdi. Siz bilýän bolsaňyz, ine bütün dünýä adam hukukyny goraýan jarnama bar. Şol 1948-nji ýylda emele geldi. Ýani bir topar döwletler çekdi. Ondan her döwlet her ýyl ýani goşulyp şuň kunde ähli döwletler şoň gol çekdi. Ýöne ondan soň 1972-nji ýylda men ýalňyşmasam ýa 78-de
декларация прав, декларация гражданских политических прав человека deyip şol ýanky jarnama üýtgedilip, ösüp, adam gymmatlyklary, adam haklary ýa giňerilip, ul bir ýene bir deklarasiýa kabul edildi. Şol kabul edilen deklarasiýa jarnamaň ornuny tutýar. Jarnama ýok boldy diýen zat ýok. Jarnama da var. Goşmaça şol uly dokumentam bar. Декларация политических гражданских политических прав человека. Ýanky adam hukuklary we siyasi hukuklaryny goýan deklarasiýa diýip. Ýanky biziň haklarymyz giňerli. Şunu Gurban Berdimuhamedov eşitmeli. Biziň haklarymyz giňerli. Biz arkadaş diýip biýgirmana hakymyz ýok. Biz arkadaş şöhrat diýip biýgirmana hakymyz ýok. Biz mecbur etmeyene adamın hakkı yok şu zatlara. Şunu Gurban Berdimuhamedov bilmeli, öz diktatör sistematının propagandasını yatırmalı. Yine şu temany inni Cemil Muhammed ağa inni biz Siriýa geçäýin. Ruhut berdi. Ne men size bir näçe video öküreýin Muhammed ağa, ondan bir diskussiýa eder. Yine Siriýada sizin bilişiňiz ýaly 11 günüň içinde Assad 95% sesler alıp yenen prezident 3,5 milyon soň 11 gün içinde dol utulup kaçıp gidip Moskva vardı. U beşi Toriya. Yine Avrupada bizim vatandaşlarımız kaç vatandaşı soğursa, Amerika'da soğursa şol diktatörden şunun halktan yankı basıp alyan halktan korkup Rusya'da u beşi dilýär. Yine gelin seyredelim şu video. Взяли Дамаск за 11 дней. В воскресенье 8 декабря сирийские повстанцы в своем первом сообщении на государственном телевидении заявили, что они положили конец 24-летнему авторитарному правлению Башара Асада. Тысячи людей собрались на главной площади Дамаска. Народ радуется свержению режима Асада и скандирует «Свобода». Это первый раз в моей жизни, что я могу стоять здесь, на этой площади. Мне 60 лет, и я здесь стою впервые. Люди здесь сходят с ума от счастья. Вчера был замечательный день, и мы ждем наших детей из-за границы, чтобы наслаждаться счастьем вместе. В понедельник сотни сирийцев, которые вынуждены были бежать от тирании в Ливан, начали возвращаться домой в Сирию. На пограничном переходе выстроились десятки машин. В первую очередь повстанцы освободили политических заключенных и объявили о конце эпохи несправедливости. 68-летний сириец и сам не может передать словами свои эмоции. Сегодня наше счастье неописуемо и бесценно. Ünterän ine şul teröristler men diýärmi? Ya şun yankı pikirleri terörist mi? Ne простой halk. Потому что то, что происходит сейчас в Дамаске, принесет пользу всем арабским народам. Ведь Дамаск – мать арабов. Скорость событий ошеломила арабские страны и вызвала опасения относительно нового. Ine terden şöyle ayal maşgalary çağılar var. Şu terörist mi? Волны нестабильности в регионе. Катар, Саудовская Аравия, Иордания, Египет, Ирак, Иран, Турция и почему-то Россия выступили с совместным заявлением, в котором призвали к политическому пути решения. Yine Muhammed ağa bir video. Men indiki videolarımı ökedeýin. Kyn görmesem. В ночь на 8 декабря сирийские повстанцы заявили о падении режима Башара Асада. Более 10 лет в стране шла гражданская война, а Асад оставался у власти, опираясь на поддержку России и Ирана. Столица Дамаск оказалась в руках повстанцев спустя менее чем 2 недели после того, как они начали наступление. Башар Асад бежал, а премьер-министр страны заявил, что готов к передаче власти. Позже МИД России подтвердил, Асад оставил президентский пост, покинул страну и дал указание мирно передать власть. 4 yıl bundan önce 95% tesalanıyor. Ortaya dönüşen tatbikler. İran'ın tatbikler 95% tesalladı. Yine Muhammed ağa indiki video seyredelim. Yankı şun bir Bashar Asad'ın bir edin gowzady. Kaç gitse de
yani parahat ýagdaýda hökümeti parahat ýagdaýda ýanky hökümeti halka tapşyryň diýip ýanky aýdyp gitdi. O Gurbanuly Berdimuhammedowyň gaçmak plany biz bildik. Bul gidenine Talibanlar mardan salyp şo ýerde graždan uruşyny turup özem gaç gidip halk bu graždan uruşuna bir 6 ay güýmenip zat edip onu ýadyna çykarar ýaly plan taýýarlandy. Men size aýdyn şoňa. Şoň üçin Gurbanuly bir kezzap, ganhor, adamlar öllük gelýän ganhor, ondan hemme zat çykar. On ýanky bir sowgat ýanky interwýularyna seretmeň. Ol aňarsyk gaty hapa adam. Şoň üçin seretap bolun. Kaçanla bizde çalışmalar bolunna hemme welaýat bir-birini goramaly. Bir mar welaýatda bir zat bolsa baryp hemmemiz şonu ýanky nimetmeli. Ýöne Gurbanuly şu moment gaçyp biljekdigini men öňünden aýdýan. Gaçmak plany şeýle şoň. Ine ünferin Siriýadan ýanky çalışmalar bolunna bir topar adam Türkiýeden öýlerine gaýdýan ünferin. Şular teröristler däle. Şular näme öýlerine gaýdýan? Eger döwletde teröristler döwlete ýanky basyp alan bolsa näme şular öýlerine gaýdýan? İnniki video seyredelim. Şuraya inşallah bizim vatandaşlarımız biz çalışmalar geçen son Türkmenistan'ın hemme şeýdip gaýdalar bütün dünýäden ýygnanarlar Türkmenistan'a öýe doğan anlaşmalarını görmeli inşallah. 5 фактов про Башара Асада. Первый факт. Башар Асад не должен был стать президентом Сирии. Изначально его отец Хафиз Асад готовил к власти старшего сына Басиля, но в 94-м Басиль разбился в автокатастрофе. Хафиз... Şu Muhammed Ağa'nın aydany Başar Asad hiç wagt prezident bolmaly. Şoň ýanky kakasy uly ogluny taýýarlady, ýöne uly ogly awariýa düşüp öldü. Точно поменял план. Второй факт. Первые годы правления Асада считали прогрессивным лидером. Он начал экономические и политические реформы. Однако преобразования оказались косметическими. От них... Ünferin Gurbanuly ýan gelenine ýanky 9 klasy, 11 klasy etdi. Açyk internet açdy, açyk halka neme kosmetik remontlar etdi da. Şoňa onu Amerika barana sonra berdiler. 2002-nji ýyllaky tutulan adamlar 135 adama goloy adamlar ministrler, vice-premierler bir topar adamlar niýde şolar çykarmaly, niýde şolar diýip bolany. Men intek ýan geldim diýip, men intek bilemok diýip gaçyk aýtdy. Şonu aýdym. Şoňa hiç wagt jogab bermedi. Şol adamlar türmede çüýrak kaldylar. Их выиграл не сирийский народ, а родственники президента. Третий факт. Ine ikinci fakt, ýanky Berdimuhammedow kiçik reform edip halka ağladı, ondan öýe doğan adaşlarını çekip şolary baýlyklar berdi. Edil ýanky neme ýaly. Berdimuhammedow hiç wagt prezident bolmaly. Saýy sebäp bilen bolan prezident. Hiç wagt prezident ýanky muň arzuwuna da muň geljegine de ýokdy. Şol sebäpde şol Niyazow gaty gowşak bolanlar, Türkmen hökümeti gowşak bolanlar kimma? Bir idiot, öýüne görünmeýän, atşapýan, velosiped nime diýen bir adam var, şunu goýaly, döwletden biz özümüz dolandyrýar diýip Jadan Hramov Umov ýa-ni şunu stavka edýärler we şunu getirip goýarlar. Башар Асад и его семья – алавиты. Это этнорелигиозное меньшинство, проживающее в прибрежных регионах Сирии. Остальная часть страны исповедует ислам суннитского толка. Это создавало напряжение между низами и правящей верхушкой. Четвертый факт. Асад женат на британке сирийского происхождения Асме. До знакомства с Башаром она работала в западных банках. Ее родители до сих пор живут в Британии. Пятый факт. Несмотря на гражданскую войну, Башар Асад продолжал участвовать в президентских выборах и громить на них своих оппонентов. В последний раз он переизбрался в 2021 году. Тогда он получил 95%. Ine 95% ses alýar 3,5 ýyl mundan Başar Asad we şonda da öz watanyndan kogulýa maskarasy bilen kogulýa. Ine Başar Asadyň gysga ýanky ykbaly. Indiki video seyredelim, oňa Muhammed Ağa son komentar eder. Ine Başar Asadyň öýüne barýarlar. Ýöne halk
Yani köçeden geçen öýüne baryp kim pasuudal ya kim nimal ya ýanky halk 3-4 gün hedil edýär. Şu Başar Asadyň hemme zatlaryny alýar. Berdimuhamed'in hem geljegi şu gödöne Tamam. getirdiler. Ha şu öýüne ha. Aýan Halkyň taýlaýy. masaly ne Berdimuhamedowlaryň yegenleriň öýüne ýanky Gülnawadyň onuň lübowniklaryň öýüne Berdimuhamedowyň doganlarynyň Berdimuhamedowyň Serdar Berdimuhamedowyň öýlerine biz baryp hemme zatlaryny almaz. Ya biziň kol onunky däl. Ogurlanan zatlar, halkdan ogurlanan zatlar. Halk baryp şu 3-4 günne hökümet intek ýaňy bir nimedenne parahat ýagdaýda şonuň goşularyny alyp gelýär. Zahwa adam yok, nime dem yok öyle yani köçeden geçip barıp öýüne, rezidensiýasyna barıp zat tarap gaýýarlar. Hiç kim gorap bilen ok, Başar Asady. Bolmasa 95% ses aldy. Bir polisiýskam yok, bir ýanky emhemişgaram yok. Wagner'em yok. Orduýadyň sallatlarym yok. Hemme Rossiýada yok hiç kim. Yine gördüňizmi invalid ýanky taýakly gelip öýünden öz paýyny alyp gaýýar. Muhammed Ağa berdiň şunu. İran'da bunu gözümüz bilen gördük burada abi. İran'ın şahı yıkılamıyor. Yine näil diktatorlar bu soruya. Bizem En nelazede adamlar şolu. yegenler, dogonlar, Gurbanlyň çağalary hemmesiniň öýüne baryp biz almaly zatlarymyzy sebäbi ulunky däl ol. Halkdan oğlunun pullar ol. Bunları koruyacak adam yok da. Ne dünya Koruyacak adam meşbermedi yok, ne Putin yöne. Barıp otada sağıp oturmadı. Başka hiç kim şunları koruyabilmiyor. Otada vaktlayınca ol. Vaktlayınca. Hani göreni şu da yaşayabilirsin. Şu Başar Asad. Gör invalid taýakly gelip şonda da paýyny alyp gidýär. Ene şunu ýaly. $20 milyon gowrak ýanky nimede bolan Başar Asad. Ene köşki. Başar Asadyň köşki. Ene Gurbanlyň geljegi şul tiz wagtda bize bagly. Şu Gurbanly video yapýar, ene şol ýaly stoly, ene şol ýaly bolar şoňa. Yine Başar Asadyň rezidensiýasyna ine seret kellerine krasowkaýa geyip ýanky çöregi ýalar. Ýöne koýan adamlar. Ine muny ýanky türmeler okudýar häzir. Ünperiň hormatly watandaşlar, Siriýadaky türmeler. اخونا هون تفضل اشو هذا الصوت تفضل قرب هذا الصوت اشخاص قرب لعندي قرب اهالي معتقلين معهم مهدي يدوي اذا بيضلوا بدقوا للصبح ما راح يستفيدوا شيء لان مثل ما كانوا شايفين اساسات السجن متينه جدا جدا بحاجه لاليات بحاجه للناس اللي كانت هون الناس اللي كانت هون عم تخدم هون تجي طالعين في سوريا وفي انه تحت الارض الطوابق في تحت الارض Yerin aşağına saklayan kimler Muhammed Ağa? عندنا مناشدات Ama burada ben dün gördüm. Şu neme hem ben boşut yerle ondan ekranına monitorda yine bir yerde tafanak koşuyor. Tafanak değerli ondan Türkiye'den hahiş ettiler. Bütün dünya gelin tafberin nirdiliğin tafanak. Ondan şuun kavar geldi taptık birbirine 7 kat yerin aşağından çıkarıyorlar. Betonla power 50-40 yıllar türmede yatanlar var. Bunu görmeyen rahatın yatan. Ay bir facia şu. Bütün dünya şunun inni oynar başladı. Götüreş niye dedim ki? Şula niye dedi? Şula cevap gerçiliğe çekmeli.
Men Doğru. o Başar Asad bilen işimi o hakkında aydınlı. Bula näme etdiler? Doğru. Sebepler näme üçin şulay işler edilmediler? Gurrun şu üstünde. Biz Evet. şulardan toramar şun pul. Halkın pulunu bula deydiler, aylık alıp keybedip geldiler. Näme üçin? 54 yıllap şehittirip günde her taatte her monta cinayet edip oturan adamlara sesini çıkarmadı mı? Çare görmedi mi? Şun kun Türkmenistan'da olup otuyor. Bu haramzardalar näme üçin çare olana? Biz şuları cevap karşılayacak. Onları biz kurtararız. Olan gidecek yer olmaz. Onlar bir tıfır eyfariye edip gören akmak nadallı. Öz çağılarının kanına kalacak adamlar. Öz tohumtiyicinin kanına kalacak adamlar. Başar Asad yani. Şu götberelle bula ehaleke inni cevap vermeli. Bula onun başında oturup samolyota binip bütün adamların pulu bilen. Ne ettiler? Dine yönü yığına geçir yani. Ay eline bağ, şu devlette şoğa kol çeken. Näme için kol çeken zatlarına mecbur eden zat şoğa. Mekanizmi yok bolsa näme için mekanizm tapağa. Biz şunu konuşun üstünde görünecek burada. Doğru. Yine Muhammed Ağa Ünsöpser'den Lötçük Ragit Ahmet Altatari şul hami 1980-nji ýyly ýadymda bol şu ýerde bir ul bombardyrok bolup, ýani kimist garuja ulan adamlary hakyt gyrdylar. Başar Asad etdi şonu. Başar Asad derli kakat etdi diýen. Ine şonu şul adam men öz ýanky halkym bombide çekkä dip ýok dip atkaz etdi bolup şonu 43 ýyl türmede oturdy şol. 80-nji ýyldan bäri 43 ýyl türmede oturdy şol adam. Ine şoňa ýaşa bolan Lötçük men öz watanymy, öz halkymy bomba çakka üstüne dip ýanky etmedi, görkezlerin karary boyun almady. 43 ýyl türmede oturup inni çykdy. Şu ýaly gahrymanlar bar. Gönde burada gönde şu adam Siriyen tarihinde galya. Haramzade berdi Muhammed bolsa elinden gelýän zadan etmäni gaýtam halky taala gözer. Tarihin içinde en bir ervet necit haramzade adyna. Şoň tohumtyjy şu bilen gutorýar. Kellesin gallary bilmeýär. Eger tohumtyjylar şun tutup özler kellesin ketmeden. Doğru diýär, doğru diýär. Indik video introduksiýonda Muhammed Ağa. Şul adam Said Nayu diýär. Said Nayu en fait şu türmeden çıkan, Said Nayu'nun türmesinden çıkan şul kellesi gidipdir. Türmede oturup ýeközi muny urup zat edip zorlap taklapdyr, onun kellesi gidipdir. Abdul Wahhab Daduş. Şul student media ekeni. 20 ýyl mundan ozal gidipdir näme? Hama gidipdir egzamin tapşyrmana ve şu ýerde 14 ýyl ozal 20 ýaşyny ýani hama gidipdir egzamin tapşyrmana ve şondan soň muny tapan oklar. Ine şul häzir bar türmedäki adamlary syýasy ýani syýasy tarapyndan tutulan adamlar boşadylarny şunam ahir tapıp şun kimdigini belläp ýani ýöneköy student oglan ýöneköy bir şäherden 20 ýaşynda başga şähere egzamin tapşyrmana gidenler muny tutup alýarlar. Näme sebäp bilen bellisi ýok, hiç zat etmedi adam. Ejeti muny ýitirýär, ağlap kör bolýar. Şul öldümkä diýip ine ýetmek ogly eken şul oglan ine şul tapylýar. Şuň videosuna da serdim inferip. Burun. Şurada videosu var. Yo video koymadım. Yine şu adam videosu var YouTube'da görüp bilersiniz ya TikTok'ta görüp bilersiniz. Näme diýenini bilen ok zynjyradan tutdylar, görgüli student oglan. Indiki video seyredelim. Yine şu ýerde ýanky in erwet türme Siriýada bizim oğlan depemiz ýaly. Şu ýerde bir topar gezek adamlary vurup öldürüp zorlap ýanky hakyt kelä edipdirler. Şu ýerde şun kunna ine şu bir näçe günüň içinde 11700 san aýal maşgalany 20 ýaşyna 30 ýaşyna çelli boşadypdyrlar. Yüzlerçesi şolaryň zorlanypdyr.
käbirlerini ýanky bir adam däl, bir topar adam bolup zorlapdylar. Şoň üçin şol aýal maşallar dogulupdyr, ýanky dogupdyrlar, çağırar var ýa türmede. Şol ýaly bir düzgünçilik, şol ýaly bir zulümçilik ine Başar Asad yüzünü bizi görünmede portretini görýär diýär. Erteki gün aýdyp biler, men habarym ýok. Habarym bolmasa näme prezident bolýan? Şunky günde men Serdar Berdimuhamedow aýdýan bir topar adam şunu aklajak bolýar. Aýol habar ýok, günäkär däl, ýanyna aklar. Näme prezident bolýar, dolandyryp bilmese. Näme şun garantlygy bilen her bir türmede adama urulup, zorlanyp helak edilýär. Näme habar bolmasa näme işleýär kabinetinde? Näme işleýär çärlere gidip el çapyp, ýanky ýygnaklara gatnaşyp gitsin türmelere. Şu türme gidenini gördüňizmi? Bizde halkyň esasy böyle türmede otyr. Murada, sen munayt gözde şu hükümet yol başçılığı şu an otuyla. Ay men ister men falan ne otururlar. Şundan öncek otururların hemmesinin ayarlarını doğrulayanlar, türme düşürleri var da. Şonu şolara bir çörek elttirmek için bir çörecik elttirmek için izinden şonu eltip vermek için türme başlıkları şoları doğrulayanlar. Men bilen yatıp dur, o zaman adamına çörek eltip vereyim diye yargıya. Şu binamızda da otuyla. Şundan hemmesi hakikat. Bolmasa da barlak gördüler. Eğer şöyle binamız olmasa şu oturan ministerler. Erti türmeye gidecek bolýarlar. Şundan erti bilye. Men gitsem türmeye men ayağımı zorlayadım. Yine de elin çarım karambağdalı otuy. Şunu bilsin. Senin etýänliğine birinciden cinayet, adam hukukları deklarasyasını dolu bolýarmyz. İkinciden özüňizden binamız. Sizin çağalaňyz, aýalyňyz zorlaýar. Onu edip Türkmenistan'da ondan beter. Şolar kiçeltecek olup, sesini çıkarıp bilmerýäne geçecek olup, azar verecek olup, gözlerinin önüne ayarlarını zorlayan. Doğru diýär. Doğru diýär. Ine şu ýaly ýene de kabineti, ýanky aparat prezident näme, ýani Başar Asadyň kabineti. Munam halk gidip talya. Ine görüň, girip arky zatlar alýar, ýygnaýar. Sebebi ine şu ýaly Türkmenistanda da özgürlükler bolanlar bir wada hökümet, bir wada hemme zat kontrol etbilmeýär. Halkda bir 3-4 gün haos ýalyrak bolýar, ýöne haos bir problema getirmeýär, pikir etmeýär. Oğlunun halktan oğlunun zady ol öýüne alyp gider, başga zat etmez. Baryp döwüp ýenjip zat etmez, ýöne eline düşen zatlary öýüne alyp gider. Alyp gitsin. Onu sen kontrol edilen ok 3-4 gün şeyle haos var. Ýöne haos täze gelen wagtdan hökümet derrew kontroly alır da ýuwaş-ýuwaşdan 3-4 gün içinde hemme zat bildiler. Siriýada bolmaz, Afganistan'da bolmaz, hemme zat gülýal bolar. Bul ýanky hemme döwletlerde bolup geçen zatlar. Sen muny näme bilen? Kaçmak için özlerini tünel yapaptırlar. Öyle Tünel tabii. yapapdylar. Özler bilýärler cinayet etýärni, o zaman kaçmagynyň hem aladysyn etýär. O zaman o ministerlere pastavit etýär, hökümetdäki işleyen adamlar. Olara cinayet ettirýärler, özler kaçýar, bar binamyzda ondan jogap beriň özüňiz diýär. Olar hem halkyň önüne ýeke goýýar. Muhammed ağa, ine köşkün aşağından bizde habar var. Gurbanoğlu tünel edipdir özüne bomba. Belli adet yani. Bildiler. Şo ýere düşýär we başga bir mina bar olan ýandan çyk kaçar ýaly, ýanky ýürde tünel edipdir. Onu bilýär, bu näme diýse diýerdim. Men ýöne Nemet ağzımı açmaýyn. Men bilýän olar hemme. Kaçı biler diýip ala dedi oturmaz. Şu özüm, şu dünýäň haýyr çetinde boldy özüm gitýär, şoňa söz berýän şu tutma. Yo tutup alýar sony. O kaçı biler kady pikir etmesin. Onu hiç kim kaçırmaýar. Ünsören biz birinci çıkışımızda DBT bolup çıkış etdik. Birinci çıkışımızda aýtdyk. Gurbanoğluň bu kurdogundan yapıştyk. Türkmen ýaly ýykman goý bermeýär. Görün 4 ýylda haýsy öne geldi Gurbanoğlu. Biz ýolumyz dowam edip durandys. Biz Gurbanoğluny tutup jenaýada çekdirmesek, DBT yapılmaýar, da konca gidýär. Ýene bizim esasy işimiz. Demokratik opozisiýam da konca gider. Hemmesi da konca gider. Biz Gurbanoğlu Berdimuhamedow ýa zulümi, ganhory, jenaýetçini, kezzaby hökman tutup gaçyrman, jenaýda çekip bütün dünýä görkezmeli. Bu halkyň aldysyny eden ok da Muhammed ağa.
Diňe öýlerini aldygyny edýär. Görýär A o? Tünlerden açmana. Görýär ýuwaş ýuwaşdan açyşdy. Betonuna, ýa-ni bronirowany. Gurbanyň raketalaryna çel bizim habarymyz bar. Niýede gidergi, näýe halk gelse gyrar ýaly. Ine sen Macron'un bu ýaly gildiler ýalda ýok. Ya da Ne Ýewropanyň biçim gidiyordu ben? Ne biçim? Näme gildensin? Kimden gildensin? Halktan saýlanan adam. Bular halktan saýlanmadyk. Yani Putin'in arkadağı bilen donandıp ýöle döwleti ve hökümet gillenmek, uğurlamak, ýençmek, öldürmek şu ýaldatlary hökümet uratda. Yok, giyilgemeye dağıt baradan bir dağıt etiyedi. Cinayet etyen adam korkuyordu. A cinayet etmeye ne mi korktun? O var ya, şunun gözüne Atanyaga, Benjamin Atanyaga'nın suda çağırdı. O vardı suda. Ödüm uruşup diyor. Bu da ne getir? İsrail'in bütün devlet, bayanını palaşayında, primer ministeri, giyece ünlü, hem Fox'i, uruşup olmalı, onu suda çağırıyor. Suda barıyorum. Barıya cevap veriyor. Ama ne medem oldum, indi cinayetkardır, o bilen işimi de okudum. Yönü gözde cevapkar devletlerde adamla kanunun önüne tapavut yok. Uruş devirmeyi falan devirmeyi. Taylovlarını geçiriyor. Çözülüş bir mesele uruşum olsa taylov geçiriyor. Gurrun şunla adam hukukları deklarasiyeti şulara ait ya. Şol için hemme devletler boyun eder. Şunu yerine getirin. Yönü bir tavır devletler var. Şunu yerine getiren ha. Bu beyliklerim yerine getirmeyen deyip o öz zaşitlerin aşağına alıp ettirip şu bulaşıkları dünyada döredi o. Muhammed ağa, men ýene bir kadrlar öküdin, ruhsat berdim, ona diskusiýa geçeli. Ya gaty wajyp şo kadrlar. Bolýarmy? 1 minut. Ine türmelerde näýe adamlar boşadýarlar. Bizim türmeye var, hökümanty uratda adamlar boşadyr. Ben adam bunu ayırmakak boşuttururdu. Bu karamda da inletip bilmeyen bir talpadırdı. Hadır onun önüne biz bunları oyun varını görkeder. Gütereşin önüne de oyun varını görkeder. Katibine yazardı. Hadır kaziye jurnallar ne emediptir, niye seyrediptir 54 yılla. Hadır emedip otur, ola Türkmenistan. Yalan mı oldu? Yürgü değil, mensibi değildir. Mensibi değildir şu. Ola kemiğine iyiliği derli peredaşı koydu. İran nekli getiriyen sorun emmesini. Yalan mı olsa ayıttırlar. O ne için gitmeliler? Ne için Mecnarod Nikras parlayabilmeliler? Bu okunu iyi ruhsat verecek. Kim o? Kol çektin mi? Dünya cemiyetçiliğine, kanunlarına boyun mu? Cevap ver. Bolmasa Suriye'den arest nefesini verin. Özümüz gidip ölür ya. Yine yankı gördünüz mü? Ayağı işleyen ok görgülü türmeden beğenip çıkıyor. Görüyor musun? Yine şuraya alayım. Sistema çalışanlar, bir diktat sistemine, demokrasiya edilme, hükman adamlar boşuya, ula misya olya. Şunun için Türkmenistan'daki türmede oturan adamların doğrularına yülleniyor. Boşulmuş zatlara bir günne hemmeler çıkıyor. Bir günne çıkıyor hemmeler. Sizem görüşmeli. Dine yankı devlet aktivistleri ya da aktivistler görüşmeliler. Hemmesi görüşmeli. Çopondan başka Burada vice-premier görevli tut şu at meselen ten çağan türmede oldun da. Sen hem şunu görüp oturayım. Şunu yanıgan Türkmenistan'a et yerli. Haysi vicdan bile sen oturacak. Çağan her tağatta her munutta vurup genci oturayım. O şeytirip kösep her munut şuna azar ver oturayım. Sadistla. Aten neyli şular görüp tem şeytirip oturacak oydu. Bir namus olmadan, dinden çıkan olmadan, bir vicdan olmadan ne ettirip oturacak? Biz şol için bütün
Karnaşlar türmedek bar adamlar etken. Doğut demduşları. Sizin doğutumu değil, demduşumu değil, şu tağatta, şu momentte, şu sekundda vurup gencip iznasili dedi o demler. Sen şoları azat etmeyin. Azat edecek olsak bir yol var. Şu videoları yayınladım. Koçaya çıkın. Barın talep edin. Bolli. Ferit Muhammed ağam. Yine türme doğun kardeşler var ya, doğun kardeşlerini gözlemene. Spiskler edip daha edip koyan. Şuraya bizim barar, hemmemiz barar. Halk bilen barıp boşadır şol adamlarını. Yani şu arşivini çaptırlar yankı. Görgül çıkıptır doğunlarına şöyle. Birinin kakası, birinin doğunu, birinin çağatı şu. Bizimkiler hem şey ettiler. Gör türmedekiler şeyler. Şunun bir kanun, vatandaşlar. Şola cinayet etken, şola kanunu o diye. Cinayetkar şola şunatları etken. Şoları nakazat etmeli. Siz olsa seyretgeniz şunu. Sizin öylece kakanıda. Seyretmeyen o tarzda o cinayet ediptir mi etmendir mi? Günahine layıklıkta adaletli suç olmalı. Aynı ki deklarasyada yazılıyor. Her bir adam adaletli suç edilmeyen, talep etmeyen o hakkı var. Özünü korumağa, advokat tutmağa hakkı var. Adaletli, hiç devlete değişildi. Suçlarda suç edilmeyen hakkı var. Özüm açık suç ettirmeyen hakkı var. Ben bütün halkın önüne eden cinayetim oldu. Aydın benim hakiki advokat korayın. Neyemeden cinayetim bütün dünya devirsin. Benim eden işim boyun alayım. Ondan sonra o suç bolondan sonra değil kesilenden sonra böyle kötemelleyen de atıyor. Suç onu vurup gencip ağaç saklap çeldip kemsidip saklamallayan da atıyor. Yine izalıyor bu detme. Ne şey 2 yıl 3 yıl. Her iki hepteden maşgalası bilen gepleşip bilmeli. Ayal bilen duşup bilmeli. İyice işlerin armağanla adam yanak olmuş. Medisini hizmetinden hayırlanmalı. Bizimkiler haydi bir. Şunun hem bir adam hukuklar deklarasiyetinde var. Eğer bir devlet şu rahatları etmese Suriye yanak bulaşıyor. O zaman bir tufar haramzadeler Putin'in diktatörlüğün tarafında duran hala Suriye olardım. Hala Libya olardım. Hala falan. Sonra yetiriyerli şu haramlardan. Şunları getirtmeyecek olsam şunların karşısında görüşmeli. Adam hukukları deklarasiyetini hem mekşini boyun etmeli, şunu bağırlamağa, devletleri mecbur etmeyene mekanizm tapmak için görüşmeli dünyamız. Kim şuna karşı öldürüyen olsa şu devletten karşısında çare görünür. Serdin içine atıptırlar. Asmana hakkı yok. Karar çıkmalı yankı. Sen cinayet edip birini bassan, ucu karar edildi. Sen şu kararı ütköt bilen sen o cinayet etti yani. O karara cinayete yankı yıl kesildi. Ondan meter samastayatına yankı öz baştak onu asmanı hakkım yok. Görüyor musun? Yürüte gipler içinde asyalar bulur adamları. Yitirmediye bir adam bir provozaşiydik, bir adam yankı şu adamların hal yadayından haber alıp bilen. Türkmenistan'la bir tane içinde provozaşiydik yok. Bir tane provozaşiydik kurumu yok. O ombudsman yani hükümet tarafından yürüte belirlenen adam, hükümetin içinde ombudsman adam haklarını koruyan Türkmenistan'da hiç haklar bozulan ok deyip gurlayıp yatıyor. Bir maskara, bir intakbet barali o cinayetin önüne cevap verir. Neyemçip şul vedipeli Berdi Muhammed'in arkasını tutup hiç hili yankı cinayet yok deyip bütün dünya yarab aldadıp şul rejimi yankı strahowka edenim için hükman cinayeti çekilirsiniz. Ayal maşgala şol. Men adi adına şunu. O Sultan Asilova adar verişlerini gördüm şu çıkış edip ayttı. Bakır ne ile adar veriyen. Haramzadeler hemmesini biz olur eden işine cevap verdiler. Gidecek yeri olmaz. Muhammed ağa indi türmeler boyunca güllerli ondan men Gurban Berdi Muhammedov bir gököjek koyan halkımda Türkmenistan'ın halkının ağır yağdaylarına bu neyem iş yapıyor? Bu kellesi giden idiot neyem iş yapıyor? Men onu gököden gelin nemeden başlayın. Şu Suriýany biz size göködük hormatly vatandaşlar. Suriýanyň ýagdaýyny, keypini halk Başar Asad'a garşy görüşen ok. 51 ýyla bolay, 50 ýyldan gowrak.
şol Başar Asad'ın maşgalatly Siriya halkyny ezik gelýärdi. Bombolap, ýani şäher bombolap onu öz halkyna garşy himiki ýaragy ýani ulanýardy. Nirde wa 33 gerek diye hayırlanıptır diye. Himiski aruzyan. Öz halkına karşı. o nirde wa uzatdyr öz halkyna garşy ýani himiki nimeni ulanmana. Rossiýany alyp Rossiýa fosforly bombalardyň ýa. Yani kasetli bombalarındır ya. Tikide de öz şäherlerini Rossiya haýyş edip öz rejimini saklajak bolup. Ine şuryaly diktator bolup, ine häzir şul adam daç gitdi, ýani Rossiya. Ine bütün dünyada bir topar propagandistler diýer, "Ey, gozgonmaň Siriýa alyp bolsaňyz." Siriýany halky eden o. Siriýany ýani Başar Asad Putin'i goýan adam edýär. Allamrat Rahimov dinle şu dağıtları. Öğren. Düşün. Düşünmeden can et bize. Biz sana düşündürelim şu dağıtları. Siriya eden yankı azatlığı için görüşen adamlar da Siriya eden Başar Asad. Şuraya günlük getiren. Oturup opozisiya bilen gürleşip bir netice alıp yankı olary saýlawyň esasında eger saýlanan bolsa parlamentde goýup olaryny gürleşip halky azalaşdyran bolsa şuuna gelmezdi. Metbuat azatlygy berdin. Metbuat azatlygy nime reforma etmeli. Adam haklaryny goraýan reforma etmeli. Türkmenistanda da şo ýok. Hiç ýerde de şo ýok. Türkmenistan soňky 34 ýylda, 33 ýylda, 91-den başlap hiç ýyl opozisiýa ýok içinde. Hiç hili opozisiýer ýok, opozisiýa ýok, pravozащитник ýok. O näme döwlet bolýar? Diňe bir adamy gollayan partiýalar, bir adamy gollayan hökümet gurmasy. Başga zat ýok. Halkyň içinden opozisiýa çykanda halkyň haklaryny gorap çykýar. Diýmek halkyň hakyny gorayan bir san ne adam ma, ne gurama wa, ne de pravozащитный organizasiýa bar. Türkmenistan içinde. Hemmeti daşynda. Oňdan içinde aýdýarlar. Urýal erkek bolan gelip içinde gurlaý. Oho! Etdiren oklar, biz DVT registrasiýa etjek bolup ýüzlenip. Jogam ýok. Bu hökümet däle, bu banditler, ýurdu basyp alan banditler. Ýa-da bir topa koreýsler otyr, ziýat galyp zat edip şu gurbany gollap, ýani şoň üstü bilen bular haramlyk edýär. Bular şoň üstünden ikinji haramlyk edýär. Şonu gollap. Ine hökümet ýok. Murada mene bir kagdaýda eniştädim. Wende biz wara halky şu pasport meselesini çözmek üçin, ýurda gitmek üçin konsulluklyň öňüne bar diýdi. Gyýgyryp biýdar etdiler bizi. Siz halky ölüme tikleýäňiz, puçuşny miýaset ýaňyz. Türkiýe içinde konsullugyň öňüne baranda. Şuňa göre özüm adam hukuklar deklarasiýasy ýazgynly, adamdan aýtmaga, barmaga, proses etmäge, ýyla geçirmäge haky bar diýip. Bulaya bar milleti dedi. Şular kimler? Vatandaşlar şu aýtýarly ýörüýte pereda çokoyup baraman, şu tak ruhsat bolmadan görünmeň, adamlar kırdıracak bolýarlar, falan etjek bolýar. O günne her saat her minutda kırıp otyrlar. Ola Siriýede kırıp oturtdyrlar patwallaryň içinde. Her minutda, her sekundda. Türkmenistanyň türmelerine kırıp otyrlar. Daşary ýurtda biziň adamlarymyz kırılıp otyrlar. Türkmenistanyň balnisalaryna şu adamlaryň ne doğru siyasetinin esasında, edenetliğinin esasında kırılıp otyrlar halkı. Biz şuları ayırmağa hakkımız var. İşlenlik vakti neyini görünüşünde de vardı. Adam hukuklar deklarasiyeti. Yeke maddelerini okaylı mıradağı hemmesinde şu hakkı de verilir. Eğer şuları punk yerine getirmeseniz yurdu urşa getiriyor. Urşa getiriyorlar kimde? Şolar kollayanlar. Şolara zat dime diyenler. Doğru diýen Muhammed ağa, indi men türmeler boýunça ýene bir gezek aýtjak bolýan. Demokratik opozisiýanyň adyndan. Gurbanguly we Serdar Berdimuhammedow iki kelleli prezidentler. Siz prezidentler ýöne şuň günü öz güýjüňizi ulanyp, MHM polis güýçleri ulanyp, saýlaw seslerimizi oglap, özüňizi prezident etdiňiz, özüňizi milli lider etdiňiz. Owaram hemme Türkmenistanyna türmede bir kanun ýagdaýda yani bir kanun ýagdaýda basylan, bir kanun ýagdaýda oturan adamlar hökman goýbermeli.
Ine men gördüm informasiýany Türkmen portaly ýazypdyr. Muhammed aga häzir gülüşip durka mümkin men tap geçsem. Ha. Şo ýerde Serdar Berdimuhammedow ýanky ählumumy adam hukugyny jarnamaň ýubileyine ýanky bir näçe adam amnistiýa edipdir. Ol 300 adam, 200 adam ol hiç da Türkmenistan Olaram pul verip, olaram pul alýanlar. spesiga düşük bolup owa. Türkmenistan'da bir kanun ýagdaýda gürgürler 10 ýyllap otyr. 3 çağılı, 5 çağılı, 6, 7 çağılı adamlar otyr. Çağılar durmuşa çık gitdi. Çağılar öýlenne ýem. Onu meşgul meýär otyr. Olan pullary ýok, amnistiýa çyk bilen. Şoň üçin şonuň doğan anlaşlaryny ýüldenýär. Hançer wakadäkile Türkmenin en bişen miweleri, intelligentleri, indi näde dogry hareket edipdir da adalatly suud edin göreýin bir näme edipdirler. Beýtir olar saklama haklary ýok. Garnaşlary bilen duşlukdan mahrum edip türmäň içinde çüremäge. On ýana ola günah eden ha, ola adam kellerini geden ha. Şolan garnaşlary binaly. Şolan garnaşlary pullara ma ellerini hemen bu ara gatnaşıklar ama şola istat etmedi. Ne elac edeyin adamlar. Şola onun önünde oturan bolsa hem evden çıkarıyardılar. Hemen aytýanda adam. Men tafavutum olabilir. Bula ay elmeden istat kelimadi jogapkärsizlikli deretýärdi. Şonluk bilen binamız bir wejdan bolýar. Öz garnaşlaryny gorap bilen. Doğru diýär. Ine biz halkymyza ýülenýär. Şurýal çalışmalar bolanda siz ýöne serip durmaly. Kim şambyny tutýar, kim ýanky oňa kagazy bolu Haramzada Recep mi näme şoň Nazar Recep tutýar. Kim ýanky ol 4 lübownikli aýal näme Gulnawat tutýar. Biz tutmaly şolary. Niýe de görsek tutmaly. Bular gaçarlar. Şoň üçin taýýar bolun. Hökman şu zatlar boljak. Biz Siriýada ýaly ýanky öňe çykyp türmeleri boşatmaly bolýar. Biz şulary tutmaly bolýar. Köçede, aeroportda, hemme ýerde. Dispetcher bolsaňyz, zlot bermäň. Pograniçnik bolsaň, tekerneş, goý berme şolary. Bir variantsa. Hökman saklamaly, biz şulary almaly. Gaçyp ýetişde dünýäň şu bir ýerine bukulan bolsa tapyp getirme şolary. Şol ýaly 33 ýyllap halky edip pullaryny alyp şu güne ýetiren adamlary bir topar adamlar zorlap yitirip türmelerde bir topar garnaş doğan anlaşılmazy yitirip şu güne salıp bir topar maşgalalar kösäp pıtradyp maşgalary pıtradyp daşarda daşyna işläp ölüp şöyle gürgürler jedasyna neme jesedinam getirilmedik. Biz şolara jogap berdirmeli. Hökman turatda. Bitecek yeri yok burada. Bir irgiç. Wende şu diktatörlerin bir zadı var da. Bir kitap var. 600 nece tane diktatörü ilerleyen daşlan akbarını. Hemmesi şu inton komünitün eçerliğin gulalı gulluk diye ayetiyarlı da. Hemmesi. Gulalı gulluk. Birden dargaya öldür yani. Şuluk hemmesi şeyle. Dün neme İran'ın Dışişleri İşler Ministeri şu Damaşk'ta var ya Başar Esad'la duşmanı var ya duşya çıkya oğlum demonstrativni halk koşuşturacak olup dışarıda restoranda nahariye neymet ya hava tarikatçılıkı işlatıyor. Bayit yallan hem de bidirip deyip televizyonda çıkış etiyor. Gör yani şu haramzadalar ta şu yıkılyan çağla hem de adı gulalı gulluk deyip korkacak. Onun yanaklat yok. Berdi Muhammed giyci yatmilena. Şu giyeceğine yatı bilen ab. Şol için hemişe sumkada eline. Şol için vatandaşlar olu korktular eline. Biz hücum etmeli. Biz almalı yurdu. Ben inni öz kardeşlerimi türmede kötemelle. Biz öz kardeşlerimi daşar yurtta kötemelle. Biz yurdun içinde kötenip yaşamelle. Bizim yurdumuz bay. Eğer demokratik devlet oldu. Eğer adam hukukları deklarasyonu doğal Türkmenistan'la yerine getirildi. Bir de başka hiçbir ideolojiye gerek yok. Komünizme gerek yok. Halafetin Müslümanın gerek yok falan. Handelek. Şunu yerine getir. Gör. Hem mekşi adat. Hem mekşi plan belli. Değiştiği belli. Proyekt belli. Dine yurdu bir eye çıkmalı. Tek türmedekile de boşanıyor. Türkiye'de de hiç kim közenmeye. Hükümetin içindeki işleyenler de dastoyun aylık alıp işleyen. Benim kellemizi bütün halk dünyanın önünde kaldırıp gidiyor. Gelecekte çağlarımız közenmeye. Bizim şu eden işimizi bizim tarihimiz konuyor.
Şol üçin hemme zat etmäne biz tayin bolmaly. Diýýärem şu zatları etmek üçin şun ýaly hereketler etmek. Okey. Muhammed ağa, ine şu yerde bizim bir nememiz ýa-da dinlejimiz ýa-da. Мы, я могу так предположить, что Башар Асад мешал некоторым властям, если бы он был бы им выгоден, он бы сделал до своей смерти, как у всех диктаторских странах. Поверьте, за Башар Асадом были большие силы. Путин, Россия, Лукашенко, Иран. Он не смог устоять, потому что это не было спровоцировано Турцией или кем-то. Это народ готовился. Россия оттянула свои войска в Африку и в Россию в связи с войной с Украиной. И резко народ поднялся, сделал. Это был шок для американцев, для Турции, для России, для Ирана, для всех арабских стран. Это был шок. Если бы кто-то участвовал, поверьте, там столько разведок работает. O Да? hiç tank yok, hiç saat yok. Motosiklet bilen Toyota maşını. Быстро пробили, быстро бы узнали. Никаких доказательств нету. Ни одна разведка не подтвердила, что кто-то это сделал. Поэтому Ölüp yetinle mi yok şotada? O kırılıp yatan Tamam. bayavekli Şu yok her hiç. Muhammed ağa, her vakt halk çıkıp burada dese ay yine Amerika etti. Yo. O ne Başar Asad yok mu zulüm? O ne Başar Asad türmeleri o közlük ne adamları yank öldür ya. Химический yaraları atıp halkı şakır yankı zeherliye. Neyme o dağıtlar yokmuş mu? Neyme şu dağıtlar karşı halk yokmuş mu? Hükman Amerika, Avrupa, Rusya, o boyun o dağıtları. Türkmen halkı hazır kalsa Rusya'nın anlardı yank 5 tane Hiç sade bilme. hiç tamet bilmiyor. Amerika kalaysın ettirecek kalk hiç tamet bilmiyor. Şoň için halk kalanına öňünde durulacak güç yok. Gurbanlar anarda dursun. Rusya, Amerika durulmuyor. Biz şondan size aýtjak bolýar, elimizde şurýal bir güç var. Agdy birik bilen bagly. Bize emheme her dady diýär, Gurbanowy yamanla diýär, töhmet atyp ynamdan gaçyrýar, düýejini yamanla diýär, Talibi yamanla diýär, diýileliş yamanla diýär, arasyny uruşdurýar. Bunuň esas maksady halka hakykaty ýetmedi ýaly, bular birleşmedi ýaly, halk öz güýjüni şolara berip birden özgeçe bolmady ýaly. Bular giýje uny işleýär. Bular ýörüýte, ýa-ni informasiony razvedkany gurdular. MHM'de häzir. Uly bir topar pullar berildi. Ýörüýte provokasiýon adel gurdular. Ýörüýte aktivistlerin arasyna ýa-ni boluşlar etmäne. Inanyň biz gaty uğraşýar olar bilen. Olar bize garşy gaty uğraşýar. Şoň üçin Amerika boldy, neme boldy? Siriýany biz görkezdik. Hani Amerikanlar barmy şu ýerde? Türk koşunları barmy şu ýerde? Ýok. Ýöne kime wygodna? Turkiýa wygodna, İsrail'e wygodna. Näin şonu nimetdiler? Sebäbi moment tapdylar. Haçanla İsrail Hezbollah'ny beýlekini ýatyrdy. Rossiya Ukraina uruşuny, Ukrainany ýitip barýar. Goşunlaryny çekmeli boldy. İran nime bombalardy, ýa-ni hiç yaralary ýok, Rossiya teme yaralary. Şu pursatdan peýda alyp reska şolar özgeçler etdiler, ýa-ni basbarlar hökümeti. Häzir bizde äpişki mümkinçilikleri açyldy, doly. Häzir Türkmen halky edil şu munt kalsa alýar. Hiç kim Gurbany Berdimuhammedowa, Gulnawat 4 san Lubownyga, Gulnawat ayal maşgala 4 san Lubownikli ayal maşgala, Lubowniklaryna, ýegenlerine, Serdar Berdimuhammedowa hiç kim kömek etbilmeýär dünýäde. Inanyň. Arkasında durjagam ýok. Serdiň Başar Asada näme men size birinji videoda görkezdim. Bütün dünya näme diýär? Rossiýada näme diýär? Inni opozisiýa bilen gülüşmeli. Inni olar terroristler opozisiýamyş. Amerikada diýär, inni parahatlyk emele gelip başlar sebäbi biz güýç bilen aljak bolduk bolmady, halk turdy. Inni parahatlyk bilen diplomatik dialog bilen gülüşmeli diýip şo zada geldi. Haçan güýçler emele gelýär, haçan diktatura, zulüm bolsa, hökmen başga güýçlerim döwlet meşgulüne güýçler goşulýar. Egerde zulüm bolmaýan bolsa, halkyň arasynda dawa bolsa, beýlik döwletler goşulmaýar. Sebäbi o ýerde предпосылка ýok, o ýerde meýdan ýok şol güýçler goşmana. Hiç kim ýok. Ine häzir diktatura Türkmenistanda Berdimuhammedow bar. Rossiýa güýç berse, hökmen alar, hökmen halkyny gyrar. Ýöne Rossiýada güýç ýok da häzir. Özüne sallat ýeten ok. Koreýadan alyp ýör. Niýdir aljagyny bilen ok. Ol immigrantlar wagt mezbur edip ýör. O Türkmenistany iýermäni mün saldat bilen çöp bolmaýar Türkmenistany. Diýmedim diýeni 5 ýyl gerek. Özem gowy
Yani adamlar at bilýän teröristler gerek. Niden altın ürkütdi hemmeti. Murada ustadım men bir Şu belli fikre näme jektadım diyeceksin? var. Yine biri diye basarsa... Suriye'de Hı hı. Murada Suriye'de eger 11-nji ýyl halk köçä çykanna Başar Asad azat taýlaw geçiren bolsa hem öýde galýady hem halk da bolny bolýady. Bir topar öz adamlaryny talýady, betbuat alatlyk bolsa halk şo bilen ýuwaş-ýuwaşdan ýurdy, ütkemäge umytlanýady. Ýurdyň içinde grajdanlyk gurşan bolmaýady. Ýöne ol ýara bolandy. Öz halkynyň garşyna gitdi. Ondan teröristlerin gelmegine şeýtirip özü kömek etdi. Şol üçin o zabit goşulşana ondan bir ýurdun içinde şeýle uruş bolandan soň odan her bir döwletiň öz interesi var, öz howplugyny goramaklyk olan borji. Şol üçin şo takdir etmeli. Haýfy güýçleri gollamaly, haýfy güýçleri gollamaly. Şol üçin odan soňky variantlarda şeýle bolýar. Näme üçin Koreýa meselesine hiç gaýsy goşulşmady. Koreýede demokratiýa bar. Ortaýa da goşuluş bilen. Amerikada goşulşan. O özleri hem çözdüler. İzmine niye söyledi prezidenti? Innem işten ayırdılar. Türmeye basmana, sud etmeyene tayin suda var aram cevabım veren. İyi gösteren meselesi çözüldü. Gruziyanı görün edir. Gruziyada tayla oğlu bir doğru adamlarda köçe çıktılar. Olya sonradan bula halkın göz edip konstitusiyanı bozup Yevropa katnaşıklık gepleşikleri iyi de koydular. 28. halk köşe çıktı. İnne eğer ortaya çoğuna katlaşmasa etmeli demokratik devletin prinsipleri ne mi? 100 bin adam köşede neçe vaktlar gidene bolya biz halkımızın karşısına gidip pişta edecek. Gelin teyzeden yeni sayılı geçirelim. Polis edin ki, bağlık edin ki dine bolacaklar ne mi? Bırak köfre kraskol. Devyara yurdun içinde bulaşık bolmasın. Uruş bolmasın. Başka devletle nemetmeke sen meseleni çözmeye. Barın oturun çözün. Şonu eden hak, şonu ettiren hak Putin. Şol için Putin nağı iminle. İran'ın hükümeti Ayetullah Khamenei ne dedi? Başar Asad gideme. Men sana derek kalkın kırıyan, senem saklayan söz verdi şonu. Şola yurdu bulaştırıyor. Putin barıp Suriye'nin içinde ne dedi? Bir dönem yerine de kellesine vuramasın. Grajdarlan Başar Asad ayıracak olup. Biz ömrünü görmedik cezaları olar cezalandırır ki afsalına çıkış edip ayıttı 17. yıl. Neyme şunları eşten de akma. Kim etti ya şunları? İnni olsa Putin neyme diye biz Başar Asad'ın armiyasından ola karşılık görken olurdan hem beter devlet saklayacak bolmağında da kayıttık diye. Yalan söylüyor. Birinciden kaçıp kayıttık. Bu işleri yok etmeni. Yöne halk için minni şu gefayt ya. Men işte ne mi diyecek oluyor? Eğer halk köçeye çıksa şun kun Erdoğan bana benim aktivistlerimiz veriyor. Tüf yüz medya eğer Berdi Muhammed'in karşısına gitmez hocam. Tüf yüz medya. Ben Erdoğan'a aytyan kerde. Men bilyen Erdoğan'ın nemeli. On seret ya. Oynayacak oluyor. Feudacı. On nasıl of istiyor. O zaman o halk eğer hareket edenini görse var ya, Berdi Muhammed tutayım, gelin ölürüm şimdi. Eğer değmese tüf vermedi ya. Tüve yurdunun befi demiş onu. O diktatör kollap halkının, Türk halkının akbalını Berdi Muhammed adamı bağlamaya. Yöne şun halk kendisini çıkarman için o oyun et ya. Hem bular ya hem taklaya ortaya da yakınlaşamadın. Şey deyip halka düşündürüş veren küçük oluyor da iyi olmalı. Özünü düşündürüş veren küçük oluyor. Şu halk çıkış ettin, Erdoğan gelip bir de muhatap vermedi, tüf vermedi ya. Hadir görün Putin nehirli Başar Asad tavşırışını. Görürsünüz hemen. Hadir Suriye bilen eğer anakatını taklayacak olsa, eğer şu tadı bayanını bazı taklayacak olsa Başar Asad'ı bir amalı. Başar Asad'ın hadir türmedeki eden cinayet için hadir Gagski, Suud edilir cinayeti için öldürür, göre eline eğildi Putin şunu olmuyor. Putin gider, inniki devleti tavşırır. Eğer dünya bilen arakatlaşmak oldu, Başar Asad tutup da türmeye batın deyip tavşırmadan tüf yüzmedi ya. Putin emişelikte ya. Putin emişelikte.
Kim aytdı Putin hemişe şu tağa durardı. Hiç olmanı tebiği acalını öyle. İnniki devleti eğer dünya bilen ara katnaşın bir ölçek olsa baş arası tavşırmalı. Gidecek yerim yok. Şol için dünyada kasara yeri yok diktatörlere. Adam hukukları deklarasyasına karşı etyenle, kanuna karşı gityen adamdan indi dünyada emin yerleri yok. Şunu bilsinler hemeşin. Türmen nasalliğe bilsin, polisiyen işgaren bilsin, sudyalar da bilsin, prokurorlar da bilsin. Doğru. Muhammed ağa, men häzir bir ýürüt informasiýa öküdin. Lütfen. Yine Putin, Asad, Yanukovych и klub siyasi prezidentov. Yani Putin diktatörler doğal golyanany yine şu 2 ýylda Ukraina uruş başlandyğı görkezdi. İran golya, Kim Il Sung golya, olar bilen işleşýär, olardan ýarag alýar, güýç alýar we bütün dünýä sivilizasiýasyna garşy görüşýär. Egerde şol diktatörlaryň biri bir ýerde kowulsa, gün alýar. Yanukovych, Askarov, yani Akayev, Askar Akayev, Kırgızstan'daki, Ukrayna'daki Yanukovych, yine Başar Asad, şuraya Lukashenko. Yani Türkmenistan'a kaçıp var başka yeri yok. Bu var ya. Biz yöne Rusya, demokrasiyada geçer Rusya. Şunu biz getiririz. Hükmen, onun devlet interesi Türkmenistan'a. Yine ülkörfemiz içeriden yine Yanukovych başladı. В Москву прилетел новый Янукович, так называемый президент Сирии Башар Асад, 28 ноября срочно сбежал в Россию, спасаясь от разъяренного народа. Накануне 27 ноября сирийская повстанческая группировка Хаят Тахрира Аш-Шам начала масштабное наступление на город Алеппо, который в ходе гражданской войны в 2016-м заняли войска Асада. Хаят Тахрира Аш-Шам – это одна из самых влиятельных вооруженных группировок в Сирии, которая возникла в ходе конфликта. Противники Асада буквально реализовали план Алеппо за 2 дня, а вместе с армией сирийского диктатора сбежали и россияне, которые гнездились на сирийских военных базах. Режим Асада, он опирался на внешнюю поддержку со стороны Ирана, со стороны Хезболлы, со стороны России, различных группировок из Ирака, из Афганистана. Gepin tümökkeri Muhammed ağa, yine Putin diktatörler golyanıgy hak bir argument hökmünde yine hemmet şöyle var ya. Yine bu argumentin kaçıp bolanok. Hemmeti şöyle var ya Putin'a sebebi Putin şolun arkadağı. Gurbanlıyım arkadağı Putin. Allah muradına arkadağı. Allah murad. Giyce urne gıyar otu. Allah muradına arkadağı Putin yine yankı Gurbanlı Serdar Berdimuhamedov. Allah murad Rahim'in arkadağı Putin. Şunu bilip koyun hormatly vatandaşlar. Yine şu Putin'in siyaset şeyle. Seni ulonya, padyaşkı ve yazad ediya koşun ve sen adından öz koşunların halkını öldürüyor. Sonra elini çekkerde mesela halat edilemok Asad ay özün halat eden yönü sen yan utulun deyip yan kabul ediyor da. Ve de murada eğer Allah muradın pretenziyeti orada bidin aytýamyda gelasın. Men iflenlik yerde Allah murad bilen çıkış etmeyene tayin. Allah murad bil kastlayın öz halkının karşısına cinayet etýän adam. Men şonu tubut etmeli bolsa gel oturdun men tubut edeyim şonu. Yok tubut edilişi ýaly biz çıkışlarımızda aýdyp durýar. On çıkışı FSB'nin siyaseti. Russiýanyň yani siyasetine barýar. Hiç galmaly däl. Bul galýanlarym diktatörler, erti diktatör boljak bolýar. Biz dine demokratik opozisiýa ýandyr. Adam haklary, adam gymmatlyklary biz şoň üçin görüşýär, şonu ýerine goýmasak bizim ýanky mümkinçilik ýok başga. Eger biz şonu goýsak, diýmek öňkü sistema gidýär. Diktatör sistema ýok. Sen diktatör boljak bolsaň mümkin näl bolmak. Sen demokratik sistema. Islenik jurnalist seni tankit edip bilýär. Islenik ýa prokuror seni basyp bilýär. Islenik halkyň biri saň üstüne arda ýazyp suwda seredip bilip sen prezident hökümine suwda barıp jogap bermeli bolýar. Şuraya biz ýanky sistema urjak bolýar. Şu sistemi işleýär şu Amerikada, Ýewropada, özün döwletlerde işleýär şu sistema. Aňdy demokratik döwletler monarxiya ýöneşýärde işleýär şu sistema. Demokratik sistemada işleýär. Bizim şonu Türkmenistanda urnaşdyrjak bolýar. Näçip 70 döwletde şol işleýär, näçip Türkmenistanda işlemesin.
Ne bizim elimiz yok mu? Ayağımız yok mu? Kellemiz yok mu? Ya biz düşünüp bilemiz yok mu? Bize bilim vermediler 33 yılda. Bize bilimden gayret çektiler Allah'ım ratiyalaklar. Bizi başka tarafa korkutup sakladılar. Biz bilemiz yok. Biz öğrensek inanın yaş olanlar bizden akıllı olanlar var. Yaş olanlar 18-20 yaşlı. Onun geleceği, onu derrol yaşlılar. Derrol halkın içinde öğüler düşündürür. Yaşlılara, yankı nimelere, eğer de yaşlılar, yankı ulu yaşlı ayal maşgalı olsa hükümet sosyal agentler olur. Yani sosyal asistentler olur. Olur barıp şonun işlerini edip verir. Hükümet tarafından. Sen iyi koydun kalmalı sisteme karşı. Yönete sisteme karşı yani sistemalar olur. Yaş olanlar öğüler çözer meselelerini internet etip oluyor. İnternet düşünmeyenlere de yürüyte sosyal asistentler gelip öğülerini düşürüp giderler. Bu aysa oluyor. Eğer kim hükümette diğer tağlamanı var yalar, pulun koparmanı var yalar, feni zapret etmeyeni var yalar, öğünü yıkmanı var yalar. Başka bariyen yok. Ya da emkime var, alt gidiyor feni. Kümü ödeyen yok. 200 yıl bundan önce Amerikan halkı mal vakıp gören, birini öldürüp gören, hiç tavadam yok, yadıvan bilene, kozvan bilene. 200 yıl bundan önce demokratik devletin düğümünü kuruptırlar, konstitusiyonu yazıp biliptirler. Halk şu prinsiplerini yaşay biliptirler, yurdunu östürüp biliptirler. Ya Avrupa'da. Birini tağlap, vurup, gencip, başka dini anan yana adamları öldürüp, kırıp, bir günün içinde 100 bin adam öldürüptürler. Şolu oňarypdyr, şolu da alımdy. Şolu da professorda kitap okap demokrat bolan adamdy. Yurduny demokratik prinsipli bilen dolandyryp bilipdi. Ana üçin bir edilmeli. Bizim oğlanlar dünýäni gördüler. Biz dünýäde bar formulalar bar. Onun ola konstitusiýa, adam hukukları deklarasiýasy. Şoňa laýyklykda bar yurt dolandyr, gör näýli ösme. Näýli parahat bolmaýar. Açlığım yok, denglik var, azat taylawla, adamlar kemsidilmeye, metbuat azatlığı var, suutla nizam ismi, türmeden yağdayı kovuy, ne için grajdarlık kuruşuna var? Korrupsiya yok. Korrupsiya hiç kim edebilmiyor. Adamlar iş hakkın doğru, yeterlikli, beğenlikleri alıp bilse, yurdun içinde ne için odan başka hadiseler olur? O zaman iktisadi eşikleri alımlı işlep yurdu şoňa laýykly ediversinler. Bütün dünya tecrübesini aýyrsınlar. Doğru Muhammed ağa. Ine bizim bir Einstein diýip bir dinlejimiz var. Şo soraw berýär. Türkmençe berýär. Men türkmençe de jogap berýän, orçça da jogap berýän. Şeýle diýär Murat Gurbanow. Eger-de Siriýede demokrasiýa ýeňse, biz Orta Aziýa, ýagny Türkmenistan, Özbekistan, Täjikistan, Kyrgyzstan, Kazakistan şu ýurtlaryň durmuşy hem ыкпал näme bolor diýär. Извините, пишу с акцентом, передайте вопрос моё Мурату Гурбанову ДВТ. Смотрите, никогда не забывайте, даже если во всем мире демократия будет, если мы не будем двигаться в своих странах, ничего не произойдет. Вот эти вот демократии, да, вот, допустим, в Сирии, к примеру, в Турции или в Азербайджане или в другом городе, это просто мотивация для нас. Все демократические процессы делает только народ. Вы всегда рассчитываете, как и другие, что вот какая-то страна, кто-то придет делать, никто не придет. Но вот эта мотивация, вот эта волна, которая идет демократизации, мы ее должны поймать. Почему я говорю окно возможностей? Только потому, что с началом военных действий России против Украины это незаконно. Он нарушил, Путин со своей командой нарушил все международные нормы и законы. Аламрат, я такой шутактор. И поэтому весь мир против него ополчился. Раньше демократы были лузерами. Лузеры это значит, ну, они говорили о высших материях, но никакие действия не делали. Посмотрите, как демократия работает с Украиной. Финансовая поддержка, вооруженная поддержка, политическая поддержка, социальная поддержка, вся поддержка дана. И еще эта поддержка не на 100%, 5% где-то, 3%. Украина побеждает Россию. То есть, если народ встанет и какое-то государство ее будет давить, как Россия, я не знаю, какое-то еще, то весь свободный мир обязательно поможет этому народу обрести независимость. Это написано и
декларации американской конституции, и везде, во всех конституциях написано. Это написано Всеобщей декларации прав человека, декларации гражданских и политических прав человека. Везде написано. Везде есть очень много решений ООН. Все государства поддерживают это. Поэтому, если вот эта волна идет демократизации, где демократия борется с изгоями, как Путин, Иран, Корея, Башар Асад, в этот момент, который народ встанет, ему легче будет победить. Почему? Противоборствующие силы. Это регионы России. Вся Центральная Азия – это региональная политика России. Оно больше 200 лет идет уже. Сначала был император этот российский, да, потом советская власть, теперь Путин, Российская Федерация своими имперскими как бы позиции, да. Поэтому мы должны сами встать, поэтому мы должны развивать народ, мы должны создать гражданское общество, которое не позволит никогда никакому диктатору прийти. Это гражданское общество созреть должно. Оно должно понять, что единственный путь развития – это демократическая система развития. То есть страна меняет диктатурную систему. Это узурпация вертикаль власти меняет и делает горизонталь власти. То есть равноправные 3-4 власти, которые действуют. Четвертая власть, пресса или народ, пятая власть, это уже не принципиально, но многовластие, оно не позволит диктатуре обрести. Допустим, Туркменистан пойдет сначала в президентскую страну, но сразу в Конституции будет написано, что через 5 лет это будет парламентская страна. Мы должны уйти от президентства. Нам это диктаторское кресло не нужно. Народ должен управлять страной. Не думайте, когда народ управляет страной, бардак будет. Нет. Посмотрите в Европе. Посмотрите Францию. Возьмите, премьер-министр начал закручивать гайки, поднимать налоги, бороться против... Пардон. Бороться... Пардон, у меня звонок. Бороться против демократии, начали бороться разные силы, и только демократическая сила начала побеждать. Сегодня задача перед миром для сохранения международной безопасности во всем мире, да, стоит одна – новая конструкция мировой безопасности. Та конструкция, которая в 1948 году была принята, она не работает. Путин ее сломал. Сегодня новый мировой порядок должен создаться. Если вы помните, Вестфальское соглашение в 1800-х годах, которое как бы подписали европейские страны, оно возможно, и оно, значит, дало основание, значит, организовать ООН. К этому соглашению все примкнулись и ООН образовали. Как ООН образовался, как начали всеобщую декларацию делать, в 1948 году сразу появился мировой порядок. В 1945 году после войны сделали мировой порядок, баланс сил. И сегодня этот баланс сил разрушается. И сегодня это хорошая почва для смены режимов. Поэтому то, что в Сирии произошло, мы должны использовать как волну, которая к нам должна прийти, народ должен проснуться и народ должен встать. Почему показываем Сирию? Почему показывали Чехословакию? Почему показывали Саддама Хусейна? Чтобы народ видел, что это реально сделать. И это так было. То есть, если какой-то народ может сделать, почему туркмены не могут сделать? Почему узбеки не могут? Почему казахи не могут? Почему таджики? Сегодня в Центральной Азии самый жестокий диктаторский режим – это Туркменистан. Везде, во всех парламентах об этом говорят. Вы что, хотите в Туркменистан превратить страну? Везде депутаты друг другу говорят. Поэтому мы считаем, что первая страна, которая должна поменять свою систему, это самый жесткий диктаторский режим, должен сломаться. Как вот в природе перевес сил резко произойдет. Потому что у той силы диктаторской основание ушло. Путина нету. Сейчас оно должно перевернуться. Второе это будет Казахстан или Таджикистан. Поэтому я думаю, что если народ не поднимется, если народ не захочет это сделать, народная сила самая мощная сила на всей земле. Никакая Россия, никакая Америка не сможет ее убить. Если народ поднимется, все произойдет. Поэтому сирийский сценарий, который произошел, он дает только нам мотивацию. Он не решает наши проблемы.
но он дает народу мотивацию и понятие, что это можно делать и что это нужно сделать. Что это, если не сделать, каждый день в тюрьмах будут гибнуть люди, каждый день люди будут покидать свою страну, каждый день будут беззаконие, несправедливость твориться в этой стране. Поэтому я хочу сказать, что сирийский сценарий стоит специально проанализировать, чтобы народ понял, что такой сценарий возможен, и он не приводит к кровавому, я не знаю, к жестокой ситуации. Видите, народ сам встал, да, там какие-то силы были народные, какие-то радикальные, какие-то менее радикальные. Встал, и теперь эти силы сразу сказали, мы будем строить справедливое государство, мы не против никого враждовать не будем, мы будем за безопасность и за мир. Все. Теперь остается, вторая сила должна выйти, политическая сила. Трезвые политики должны выйти и увести страну в сторону демократии. Это этапное развитие, так должно быть. Muhammed Ağa. Doğru aytdın yankı. Men ştada bir zady bellecek. Siriýan ýagdaýym düzeljek bolsa, şu adam hukuklar deklarasiýasy bar ya, şunu dol ýerine ýetirmeli. Boldy, vesselam. Din hükümete karşılaşmalı, kalan hemme adamdan hak hukuklar dol ýerine ýetirilmeli. Şoň atasynda da döwlet strukturlaryny döremeli. Boldy, başga hiç zat ýok. Hemme dawalar zatlarym saýlaw esasynda çözüp bolýar. Eger Siriýa şu ýolda bitse, utya, ütkeya ösere. Hemme yurtlarda primer olur. Eger yok, ay dini devlet kuracak, başkaları kemeltecek orada, kemtitecek bolsa, onda yok ben yurdun içinde problem var. Şol için Kurtlere, Türkmenlere, Araplara, Alevilere hemmesine den derecede hukuk verilmeli. Yaşayan yerler koy özler dolandırsunlar. Siriye devlet, sentral devlet vursunlar. Şu sentral devletin devlet yol başçılarını hemmesinin den derecede katlaşmaya hakkı olsun. Haçanım şu zatlar berekten son var ya, yurdun içinde hiç var, uruş olmaya, dava olmaya, meseleleri çözmeye, para kaçılıklı, şertleri. Suriye'de şu olur. Yine ben şunu utanmakak yine bir daha değil Erdoğan aytacak koyuyor. Recep Tayyip Erdoğan. Sen gözün bilen görüp oturuyorsun şunun kun Suriye'de türmelerde ne ettirip adamları kıynattırlar. Men size Türkmen hükmünne size bir daha da aytacak koyuyor. Seredin şun yanık şunun ervet türme Türkmenistan'na var. Şu türmenin içinde sizin grajdanlığınızdan borlarlı, urlu, yencilli videolarım var. Azar verili. İran Türkmenlerini zorladılar, azar verdiler, vurdular, yençtiler, kemtdiler. Hedirem yüz binlerce Türkmenler şu türmelerin içinde közeniyerler. Men şunu bilmeyen olsam aytyan, yatlatyan. Eğer sen adam olsan, eğer sen Müslüman bolsan, eğer şun ýanjak vicdanyň bar bolsa, berdi Muhammed'e turup kanalla Janatda Haramdada türmedekiler boşatdy. Aktivistler boşatdy. Şon diýmeden binamyz bir vicdandyr. Men aýtjaklarym şoňa şo. Okey. Muhammed Ağa, inni biz häzir halkynda düşünürdik. Kim Başar Asad näil türmelerde adamlar gynap öldürdi, kagazy näil kimiki yaralar bilen bombalardy öz halkyny. Başar Asad Putin'e karşı kasetli bomba bilen yani bombaladılar. Men gördüm videoları. Bomba atýarlar. O zaman askor pomuşda adamı gelip ölüler çıkaracak olsa ikinci gerekten edir 30 minuttan sonra yeni atýarlar, şot mokodu urýarlar. Teýär adamlar üşýär. Şeýdip adamlar kırýardylar. Ol kaçan mı 20-nji asyrda kaçan mollada atlar başga döwletlerde. Hiç ýerde bolmady. Bular bu zulümler halky gırmak hiç de adam değil. Ine şu zulümma guluk edýänem zulüm bolmaly. Ine gurban berdi Muhammed. Gidip medal ya. Aleksandr Nevskiň 4-nji derejeli medalını alýa Putiniň elinden we begenip men taňa arkadaşym hyzmat ederim diýip ýanky boyun alýa. Nirde görülende Türkmenistanyň prezidentine başga bir döwletiň iň ulu medalını vermek diýmek näme? Şoňa şol adam hyzmat baryny edik gede şoň iti diýmek. Men itim diye, ortlara diýär. Ama yine Nazarbayewa şu medal berdiler bolýan. Nazarbayev almady. Diýdi, "Ýok, men öz halkyma, öz halkymyň medaly bar.
Men halkyma hyzmat etsem, olar maňa bererler, hyzmat etmesem bermezler. Men başga ýurda hyzmat edemok, maňa medal berer ýaly. Bolýa Drujba narodov zat o düşnükli. Ýöne Aleksandr Nevski dönüş nimesi? Stepeni iň bir üýtgeşen gahrman adamlary berýär, Rossiýa hyzmat eden adamlary berýär. O ýeketek medalar bolar, ol ýa-ni köpçüliklerin berilen o. Şo medal alybam bul kezzap öwünüp görkezden bolýar. Oglam şolar ýaly, medal aldy. Bu masalçylyklary mene düşünürüm demek. Muhammed ağa, men bir yeni video görkezek bolýam, ruhsat bersen. Şu tema boýunça da bir gurulma edeli, halkymyza düşündüreli. Bir minut. Lütfen hormatly vatandaşlar, men bir video görkezek size. Şu videoda devletin iň ganip düşmany Gurban Berdimuhammedow. Şu barada häzir video boljak. Lütfen tedin şunu. Soralara geçelim. Kurban olayım. Berdimuhammedow adına Hovanlarla meýatçy çağlar himayet bermek boýunça hayır takavat gazanlygynyň bejerişi işleri boýunça vice prezidenti wezipesine Oguljahan Atabayewa teklif edilýär. Ünferin Oguljahan Atabayewa Gurban Berdimuhammedowyň ulugydy. Ilgädir Atabayewa söz berelim. Ol bir wezipede işini näle alyp barjakdygyny aýdyp berdi. Geçin minberi. Hormatly Gurban oly Berdimuhammedow adyna Näçik hormatly men kakym diýen o. Howanarlygy meýter çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň müdiriýetiniň agzalary maňa bugün jogapkärlik wezipäni. Muhammed ağa, maňa bir daha düşünürsene, nähili haýyrly hasawat kazanasy bolýar? Egerde bir maşgala şonu basyp alan bolsa. Yo, bu haramlarda bir maşgala kazanasy bolýar, ýani haýyrly kazana bolýar. Bende neme blagatwarytylny fondlar açylýar da dünýäň hemme ýerine ba. Bu haramlarda var ha inni. Blagatwarytylny fond açyp birinciden hemme telekeçileri Türkiýe gelýän neme Türkmenistan ile biznesmenleri mecbur etýärler şoňa pul geçirmäni. Ozam şonu kanunlaşdyrýarlar. Düşünýärmi? Yani o da oğurluk pulla bir jaý vurjak bolsa pulny berýär, şo viziatkazy şota ozam şonam öz ýygyna tapşyrýar, şo pulu oğurlamak üçin, şo puly kakanda bermek üçin. Başga kişi ana diňe şol üçin etýär. Bu haramda haýyr sahawat üçin berilen pullar özleri oğurlaýar. Äş haramdadan gelip görüşdiler. Häzir soňra görelim videony, bir gülkünç saatlar bar. Ünferin vatandaşlar. Ine şu milli lider şu. Ýöne adam däl. Şu adam Putinin iti, Putinin elinden Aleksandr Nevskiň 4-nji ýa-ni derejeli medalyny alyp özüniň Putina weparlygyny öküdi. Halkyna däl, Putina. Cemiyetçilik başlanışları esasında Gurban oly Berdimuhammedow adyna howanarlygy meýter çağalara himayet bermek boýunça haýyr sahawat ganatynyň bejeriş işleri boýunça vice prezidentiniň wezipesiniň maňa berkidilmegi elbetde meni oly borçly edýär. Men hem öz gedegimde bar okuýup başarnymy, tagallamy we zähmetimi mundan beýle hem çağalaryň sağlygyny oturuşun haramada. berkitmekde, kesellerin öňüni almakda elimden. Halka anladım diýäm, näme diýäm? Hemme kiş bilen oty haramada öz-özünden däline porhan bolup otydy da. Muhammed ağa, Elinden adam bırakdı. bir çağa kömek eden o. Türkmenistanda çağlar, ana TikTok açdan yaraman etiler. Bir topar yaraman. Şolara aýdyly şoňa ýüzlendin. Han göreli şule berýän bermeýän. Şula adam ýa-ni öz hadanasy bilen bar biznesmenlerden pul ýygnap, hatta sadakalary şunun hazanadan geçiren o sadakalary işgärleriň Türkmenistanda işleyen, hökümetde işleyen adamlaryň pulundan tutup sadakalary öz atasynyň, öz oğlanyň sadakalaryny geçirýär. Ne men düşünemek bir
haramyň bir çeni bardyr. Bir näýdi adam şol? Niýeden şu türkmenine bütün ömrüne Pelnen adam. Aynaya diýär türkmenle. Aynaya ol. Aynaya. Şol üçin aynaýyşyny görkezerse karanda. Babarapy samsykda babary maskara edip bütün dünýäň sahnasyna babary bobany maskara eden bir samsyk. Men başga aýdy bilemem. Ine şu ýaly Ünferň ýene bir video seyretdim şunu. Şu videoň başynda Gurbanuly bir boş sözler aýdýar, eýýäm hemmesi ýa-ni usýarna gowy ýa pozisiýa alyp ýazyp manily ýazýarlar. Ünferň. Foralara geçelim. Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanlarla mätäçi çağırdı. Evet. Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanlarla mätäçi diýen sözi eýýäm bular ýazýarlar. Onu ýazmak näme? Men manysyny düşünemem. Onu ýazmak näme gerek? Ol bir ad. Onu ady ýazmak. Ine mysal üçin sen bloknoda ýazýan. Mysal üçin men näme çip diýen? Idiot daşyna idiotlar üşürýär. Ine mysal üçin Hudaý saklasyn. Men prezident ýa ýol boşçy. Bir zat diýen. Men esas manyny bular çekip almalylar. Hemme sözler almalylar. Ya arazyna salam aleykum, arazyna gelin şu zatlary seyredeliň, şonam ýazyp botylar. Yo, olan kellesini kaldırmağa hakkı yok. Şun yüzüne teretmeliler. Ya o alcıraya. Dine şun için. Muhammed abi bolmasa Ünferň öňünde kompýuterdir. Bolýa, kompýuterda ýazyp bilýän bolsaň, kompýuter ýazýan bolsaň, ol bir düşünürip bolýa. Ýöne kompýuterdi, ruçka bilen kompýuter ýöne ýa kartinka bermek üçin, bir peyzaj üçin. Men näme çip aýdýan? Gurbanuly prezident nämen peyzaj üçin ulanýar, ýa surat üçin. Bu edýän haramlyklary bir prezidentiň işi däl, ýa millidiriň işi däl. Bu ugalovnyň işleri nädýär? Bir jenaýetçiň işleri nädýär günne? Millidir näme etmeli? Ine günne näme etmeli? Prezident çağırmaly, hökümet çağırmaly, şu ýaly halkdan ardylar geldi, gelin seyredeliň näme etmeli? Hani planlaryňyzy beriň, ine şu ýa planyňyzy düzüňde maňa 2-3 günde beriň, bolmasa bilmeseňiz men size aýdyn. Daway şey deliň diýip aýdýar-da göni gidýär welaýatlere. Welaýat oňa aýlanýar, türmeler aýlanýar. Ýazyp alýar näme bolup geçýär şu zatlary. Şöýde ilham berýär adamlara, şöýde motivasiýa berýär. Şöýra barıp adamlara barany adama gowunup ilham alýar şondan ýa-ni ruh alýar. Ne ruh? Ne imany var? Ne bir yüzü var, yüzü padoş, bir nejis bir zat, men Hudaý saklasyn. Men Miranda ştada bir fora bertirle, luçi variant tolka İslam diýip men şakynda bir aýdaýynmy eger näme? Aydın. Bende vatandaşlar, men şu İslam bolup şu prosesten geçen. Men bir revolüsiýany, İslam revolüsiýany başdan geçirdim. Bizim şu İslam, bizim etiqadymy, Arapda muqaddes zadymy, ata-babalarymyzyň ananan dat diýip, şoňa ananlyk. İranyň 70 milyon halky şoňa ananyp, bir ahuny hökümete getirip goýdular. Şoňa da hemme wejdan namysyny anandylar. Indi şol binamyslar, şu biwejdanlar şol anamdan haýyrlanyp, ýurdy bir derejeye getirdiler. 90 milyon İranyň halky musulman ýeňde gaçýarlar. Ahuny wurýarlar, köçelerde görende wurýarlar. Aha şu binamyt ahullar Siriýany bulaşdyran, Siriýede şol adamlar garyp oturarlar, gözleri bilen görüp şoňa gatnaşan adamlar, olar İranyň hökümeti. Şola İslam. Ahalike Awganistanyna İslam diýip gelen hökümet näme etdi? Inni bulary goýaýyn, bular hemmesi başga bir İslam bar diýdi. Hawa haýsy İslam? Haýsy İslam? İslam diýende eýýäm iki bölüm var, Şiýe Sünni. Şunyň ikisini hiç ýerde bir ýerde oturup gepleşdirip bolmaýar. Şunyň hemme däpdesturlary bir-biri bilen tapawaty var. Dolandyrışlarynyň tapawaty var. Bir-birini qırýanly, bir-biriniň kanyny bir-birine halal diýen. Bütün tarih boýunça da şular uruşup gelýär. Indi bolýar, Şiýede, Şiýeli erwet diýil. Indi biz Sünni. Sünniýilen haýsysy?
Sünnilen haysi bir ulgamını Hanefi mi, Hanbeli, Maliki mi, Vahabi mi haysi yerden doğru deyip kazab etken. Şol hadislerde aydılayan zatlar 21. asırda şolan haysi yerden yurtta ornaştıracak. Şuun kun 1 milyar 200 milyon musulmandan neçe milyonu hicab giyiyor. Neçe milyonu kraska vuruyor. Neçe milyonu şolan dans etke, müzika kulak etke, aydım aytıyor. Sen bir İslam'a aydım haram diye. Yüzüne kraska çalmak haram diye. Kaşın almak haram diye. Hatta giyce maşın türmek haram diye. Öyle bir videosu var gören bir akun kıyır aydı oldu. Giyce maşın türmek haram diye. Sakkal koymasanız haram diye. Yine onu yeseniz haram diye. Kredi almak haram diye. Sen haysi bir desturu şom 21. asırda getirip ornaştırıp yurdu östürecek. Sen nehilli bir yurdun içinde hemme halkba içinde şoları bir kaide bilen hem sünnisi var hem musulmanların sünnilerin bölümleri var, şiilerin bölümleri hani Esna-i Şerif'i var, Mehmet Cafer'i'si var. Haysi birinin zatını sen öner. Her kaysını alsam yurdun içinde dava turdu. Ondan sonra her bir dindar adam hükümet etersen hükümet diyen dat pul, güç, kudret. Şoňa ölse oğurlajak bolýar. Şoň ýanyndaky barýan adamdan oğurlamak niyet bilen barýar. Şol üçin egerden hakyky musulman bolsaň, eger öz etigadyň pak taklajak bolsaň, adamdadyň bir tejribesi bar. Şu digen musulmanlarda Hristiýanlar şondan geçen. Hristiýan döwletler haçanam dini mescitlerine girdenden soň çıkmışlardan kakın yok. Dine şodat bilen işin bol, etiqatlan bilen işin bol diyenden soň şonu ötüp başladılar, şu adam gowy ýaşaýar. Ýöne biz şuun kun şonu oňarmadygymyz üçin, dini döwlet işine dahillaşdyrmamyz üçin musulmanlar hemme ýurtlarda erbet ýaşaýar. Türkmenistan näki mollalar şu etiqatlaryna var, şu dinlerine muntany sana besalam getirýärler. Hadislerden getirýär. Halk reýetdir, reýetle padşah kulak asmalıdır. Padşahın karşısına gitmeliler. Şu zatlı da bağ yazılan hemme. Her bir şah dinden gelip hayırlanan. Haysi bir şah dindar olup yurtta nemediptir. Dindarları kaytın özüne göre hayırlanıptır. Hatta Şii, Sünni böyleler de şu şahla. Şol için in gowsy bizim halkymyzyň asudalygyny, olan bastyn zadyny din dawasyna salmaýdy. Biz şuň kun eger öz etiqadymy mugattas saklajak bolsak, Hudaýymyzyň öwrüne arasda hyzmat etjek bolsak, doga etjek, halis Allah Hudaý için doga namaz etjek bolsak, etiqadymyzy döwlet ýol başçylaryna tapşyrmaýdy. Ola şondan hayırlanýar. 1400 ýyl İslamyň gelen bäri haýsy asyrda, haýsy döwürde hakyky musulman döwlet gurulypdyr şu taýda halk adalatda ýaşapdy. Bir görünüşini taryhdan aýdym. Bilen 21. asyrda ýaşar. Hemme zat görün aýdym. Şu döwürde hakyky musulmançylyk ýerine ýetilip halkam asuda ýaşar. Men efirde. Bir ýerde aýdym. Onda bolmayan zady näme üçin halky bulaşdyrjak bolaydy? Haçanam biz bir mehanizma işläpdir. Hemmemiz edi din. Etiqadymyzy, din imanymyzy gaýtam arasda saklap bilýär. Biz ýok, o bolmasyn, o bolsun gaýta bulaşdyrayyn Iran kıyanak ýa onu. Talibanla ýa. Şol için ben hemme vatandaşlarımdan açı. Eğer yurdu bulaştırmayacak olsanız, dini siyasete koşma. Şu bütün adamdadın, dine musulmanlığı, bütün adamdadın yeten hakikati şu. Şol için ben hemme vatandaşlarıma açık oluyorum. Dini anlamak en qowda. Adam vicdanlı, imanlı etiyor. Araslı etiyor.
dini ananan adamla imanlı adam pak aratta oluyor. Şol çinem bir topor oğlunlu vardır. Din elhamdülillah falan hemmet arattadır. Hiç kurun menem şondan geçen bilen şudur. Yöne dini siyasete koşulsun hemmeti bozuluyordur. Ola Daesh, İgil'in yol başçısın, ola kitap var, videolar var, ayarlarını metiye. Gör ne hayırlı karamda adeken İgil'in başlığı. Ben görün onun hemmet var, gizliğin zat yok. Ola Talibanlar görün, barın. Nehmet geldi, 9 yaş çağılar doğrular. Neçeden 9 yaş çağılar özlerine ayal ediver diyor. Adamın elini kesip, köşede atıp gölle. Nehmet değil mi o? Benim görüm hemmetini. Ondan sonra öz etikadınızı siyasete koşacak olma. Eğer öz etikadınıza karşı gitmeyecek olsa. Eğer öz anamızı lekkedar etmeyecek olsa. İspatçı etmeyecek olsa. Siyaseti dine koşma. Özün etikad yapmak en kavzattır. Etikadın imanın olsa en arası adımdır. O hükmen bir adamı gerek. Oldum radaya men şu için. Olya, sağ olun Muhammed ağa. Yine şöyle bir soru var. Soru cevap vereyim mi? Ben o cevap vereyim. Мурат Курбан, если Сирия одержит победу, то оппозиция в Сирии одержит победу, тогда что будет с экономикой Казахстана, Туркменистана, Узбекистана, Таджикистана и Кыргызстана? С нефтяной промышленностью. Это серьезно влияет на нас. Восток ближе, чем у нас в Европе. Да. Вы поймите одно. Рынок создает Европа и Америка. Цены рыночные в Европе нефти, нефтегазовой продукции, они являются флагманами цен. Если цены высокие, во всем мире цены растут. Все мечтают продавать свои нефтегазовые ресурсы Европе. Почему Россия за Сирию боролась? Только потому, чтобы заглушить вот этот транзит газа, катарского газа, транзит нефти, катарской нефти, Саудовской Аравии и так далее. Заблокировать, потому что там можно очень просто провести трубу, у них и деньги есть, и труба есть, и люди есть, через Сирию и запитать через Турцию Европу. То есть Россия не сможет подставлять по конъюнктурным ценам нефть, газ в Европу. Соответственно, и Казахстан, и Туркменистан, и все цены упадут в этих странах. Соответственно, в мире цена сбалансируется. Сегодня она искусственно завышена. Почему Россия борется в Сирии, продает газ по $3800 за кубометр, оно продавало, вот был период, да, а на самом деле Туркменистан продавал России за $125 за 1000 кубометров. Представляете, какой навар они имели за счет Сирии? Поэтому они в Сирии, Путин не боролся за сирийский народ, он боролся в Сирии за нефтедоллары, которые с Европы перетекают в Россию. Поэтому он устроил первую магистраль, вторую, третью магистраль. Три ветки кинул с России, с Сибири до Европы. Он этим занимался, потому что он превратился в нефтегазовую станцию техобслуживания, то есть заправочную станцию. Поэтому цены упадут. Что нас ждет в будущем, да? Не только из-за Сирии. Нас ждет в будущем большой экономический кризис. Он уже идет. В Америке идет, в Европе идет. Он сейчас волной дойдет до централизации стран. Кто в централизации странах, кто хорошо выйдет из кризиса? Казахстан. Почему? У него все-таки экономическая система, она демократизирована. Банковская система, экономическая система, технологическая. Все системы работают с мировой конъюнктурой, с мировыми рынками, с мировыми лидерами, технологиями и так далее. Она более имеет преимущество. Там законы работают хоть не какие-то по сравнению с Туркменистаном. Там можно защитить свои права, компании и так далее. Там можно в суд подать и выиграть дело и забрать деньги обратно. Что нету вот этих всех вещей в Туркменистане, в Узбекистане, в Таджикистане. Поэтому в Центральной Азии есть два вида стран. Первое, Казахстан, более прогрессивный, но тем не менее диктаторские. И менее прогрессивные, диктаторские, где система не развита, ни экономическая, ни юридическая, ни политическая, ни социальная, ни технологическая система не развита, это остальные централизации страны. Теперь сирийский кризис. Что решил? Сирия, если все будет нормально развиваться, позволит Катару, Саудовской Аравии и другим африканским странам
проложить ветку через Сирию и доставлять нефть и газ с африканских стран в Европу. Это позволит что? Это уронит цены сильно. Сбалансируется цена. Она сейчас искусственно завышена. Сбалансируется. Если цена на нефть упадет ниже $40 или до $50 снизится за баррель, то в России начнется глубокий экономический кризис. Он заденет и Казахстан. Казахстан тоже экспортирует и газ, и нефть. Вот эти нефтегазовые страны, которые экспортируют ресурсы, если цены упадут, это сильно влияет на их экономику. К сожалению, от 30 до 60% состав внешних поступлений, экспортных поступлений, это от нефтегаза идут. Они не переструктуризировали свои доходы. Они должны были внести, построить заводы разные, как тебе сказать, переориентировать производство и так далее. Они смогли вот эту технологическую реформу сделать. Поэтому они и пострадают. Соответственно, и Туркменистан пострадает, соответственно, Узбекистан, Казахстан, Кыргызстан не пострадает, он не нефтегазовая страна, но он подпитывается нефтедолларами из Украины, из Казахстана и России. Соответственно, он тоже просядет. Таджикистан подпитывается трудовыми ресурсами из России. Соответственно, он тоже подсядет, но в малой степени. Поэтому это коснется нас. Если транзит трубы кинут или сделают проект, подпишут все страны, многие европейские и американцы и англичане загарантируют этот проект, то он осуществится и уже цены начнут падать. Поэтому там вот этот сирийский вопрос очень сильно скажется конкретно на Центральной Азии. По-любому скажется. Или в достаточно сильной степени, или в достаточно малой степени. Кроме этого, есть новый кризис, который сейчас волной накроет Центральную Азию. Spasibo. Burada Muhammed ben Ağa, şuna işte. bir başkaçı tarafından cevap vereyim mi? Verem. Gönde men Suriye halkı koy kösensün, koy ölsün, kırılsın, debe men neftim kımmet bahavilem tatarını men ona verencekke. O ziyadet bende yok. Yöne Rinişne ekonomika diyenler hemmek şeddim. Koy Suriye halkı azatlarını aldın, demokratik sistemi gördün. Regionun parahat bolmoğu eksport etmeye lübomsluçu hemme devletlere den derecede şart öğretiyor. Şunun için şu parahatçılık üçün edildi bizim hemmemiz şu vakti utuyor. Diktatörlüğün beriyen diyadi. Bizim baylığımız satı oturur. O yaman köp ziyanı var bizim halkımızda. Ta biz gel gazımız, neftimizi kımmet bağdan satayım. Onun ayrılan yerler şunun kimle? Berdi Muhammed Putin. Şunun için biz ol için Suriye halkının edendadına kıynanmamız gerekli. Yine bir moment var. Bizim şu baylığımız da bizim betbahçılığımız deyip katar etiyor da burada var. Hakikaten hem şeyle. Şu nefti bar devletlerin hemmesinin şu ta bir tofor güçlü devletle şu tanrının adını tağılacak olup öz nemelerini koyarlı, öz adamlarını koyarlı. Şu tanrının halkına kırıyarlı. Hemme propagandistlarına uğratıyarlı şu ta halkı iştahat etmedin. Şunun için eğer biz gazımızı satıp bilmeseler, eğer bizim yurdumuzda siyasi ütköşüklü olsa, biz başka yolla bile neftten gelen pullanın köprek pul kazanabiliyor. Turizmden tut, zavod fabrikleri vurup, esasi biz yurdumuzu demokratlaştırmalı. Dünya normativine kavat getirmeli. O Fransa, Muradağa 35 milyar dolar kredi koyuyor. Kanada hemmesi. Hemme dine şart neyme? Şu tay parahat boldun, açık boldun, metbuat alatlık boldun, sistema, bankovski sistema da dünya sistemasına kavat getir. Biz neftimiz satmaya harcatımız olmuyor. Yani eğer biz şun yanıkta üçünü edibilsek, diyen sözümüze, veren sözümüze duruversek, dünya kımmet olmalı bizimkini alar. Şunun için biz öz devletimizi demokratlaştıraylı, dünya cemiyetçiliğine koşak olaylı, yurdumuz açık olsun, dünya sistemasına bağlasın. Şu üstünde köp fikir edelim. Sağ ol Muhammed Ağa. Muhammed Ağa, şunun efir cimnayeli. Bolya. Okay.
Hormatly iyleşler, hemmäňe ören köp minnetdarlyk bildirýän, şuraya efire gelip kommentariýa edýänňizde. Biz sizin için işleýär, biz sizin için çykyş edýär. Bizim esas maksadymız dünýädäki bolup geçen wakalary dogry düşünje bilen size paýlaşmak. Ine. Bizim esasy maksadymız Türkmenistanyň jemgyýetini ýasamak we jemgyýetini östürmek. Şul 33 ýylda Türkmenistanyň diktatorlary Türkmenistan jemgyýetini ýok etmek bilen görüşdiler. Ýok etjek bolup görüşdiler. Bular hökümet taraplayın, bular gizliyin, bular MHM, polis, prokuratura, sudlar, armiýany ulanyp, ýanky halky jemgyýetden aýryp ilat ýasadylar. Biz eger terkugyn utsagam, bize ýene de şo jemgyýet bolmasa, ýene de biz diktatura bar. Şoň üçin men her wagt taş edýän size. Men Ýewropada köp politikler bilen gidişýän, gürleşýän, zat edýän bir netije geldim. Biz jemgyýetimizi östürmesek, biz diktatura ýene ýykylýar. Eger demokrat prezident bolaýsyn, 5 tane ýallak çykýardy, onu ýalap başlaýar. O ýallaklary mysal bolýar, beýlik ýallaklary olum böküp, ýallaklar bolmasa ýallaklaryny başlaýar. Biz erwet ýolda gider. Şoň üçin doguzada doguzy diýmeli, aqda aq, garada da gara. Oňurunmaýakmy? Oňurunmaýak. Közden galmalymy? Közden galmaly. Biz doguzada doguzy seredip göremesek, biz bir erwet ertekide ýaşar. Biz hakykatdan ýaşamaly, hakyky taryhymyzda. Şoň üçin siziň hemmeňize haýyş. Kommentari ýazmaly. Videolar paýlaşyň. Özüňiň araňyzda diskussiýa geçirip durun. Öz pikiriňizi aýdyň. Ýalňyş bolsun, dogry bolsun, öz kelleňizdäki ideýalaryňyzy östüriň. Biz şoň üçin dünýä iňýas. Ösmek üçin, bilmek üçin, pikirlerimiz ýokary galmak üçin. Bizi arkada alabaly serdaram işimiz ýok olar bilen. Her kim öz durmuş bar. Şoň üçin videolar paýlaşyň, kommentari ýazyn. Kyn görmäň, beýleki dogan anlaşmalarynda Türkmenistan haklary da düşündirip durun. Jemgyýet ötürmeli. Jemgyýet ötürmesek öňe gidiş ýok. Gaýrat edin. Muhammed ağa, soňky aýtjak soragyň nimäň bolsa, aýdyň da biz efirde ýapaýlyk. Kutaraýlar, 2 saat bolmadı ýani. Men mundan öňe dörüp bir edaçy goýdum. Bolýar. Sag bolun, salaman galyň. Innik gepleşikler çelli. Şul ýanky zastavkada biziň koordinatlarymyz bardyr. Ýazyp bilersiňiz, kontakty giýip bilersiňiz. Hoş sag bolun.